Bilmääge hiç ýaşy kardeşler. Salam harmada. Gomýa daýlarymyz. Dedik hiç ýaşy. Salam, salam, söhbetler. Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugun ine söhbet ýene-de ikimiziň nowbatymyz. Owo. Sohbetde düşüncelerde. Hani näme tema taýýarlan bolsaň başlaýar bilen üstüne ýetirelim. Owo bugun ine biraz harwylar Türkmenistanyň harwylary hakynda bildigimizden neme deli gurrun edeli harmada. Meniňe edil harwylyk nemesinde bilgim ýok. Siz bu neme wezipelerde işleýän adam harwylaryň içki guruluşlaryny bilýäňiz. Nähile işleýär. Nähile galanyp barýar. Har adam nähile kolmaly garaz aňyr bilgileriniz bar. Şonuň üçin köpräk siz gepleşsek arnada bu. Siýasalaşdyrylan harwylar nämämiň ady. Türkmenistanyň halmada döwlet kuruluşy bar diýil paýdalýarda, ýöne bu bilen goşadyrnak içinde döwlet kuruluşy bar bolany. Häzirki wagtda ene şu Türkmenistanyň harwylary häzirki wagtda öz başdak bir işlemeýän bir harwy guruluş bar-da. Ýöne bu guruluş bar ýaly getip görkezýärler asliýetinde. Buň düýpli bir harwy guruluş nemesi ýok. Ony hemmämiz bilýär. Ine Türkmenistan döwleti bütün döwletiň içine şu harwylar ornaşan nime harwylaryň içine beýleki guruluşlaryň içine o mektepleriň bilimiň içine şol wagtda medisinaň içine de siýasat giren iň esasy döwletiň sütünüň biri bolup durýan nemeleriň biri harwylar. Yani Türkmenistanyň esas serhetlerini goruyan ulu güýç nemeleriniň biri harwylar. Ýöne bu harwylarym içine siýasat girdi häzirki wagtda we islendik bir nemäni siýasy oýuny şu harwylaryň üstüne siýasy oýunlaryny oýnaklary gelse oýnap bilýärler-de harmada. Ýa bolmasa islendik bir generaly bolsyn Türkmen atdaky sendik bir ýokary wezipeli harwy adamsyny bolsyn aýrasy gelen wagty aýryp ýok edesi gelen wagty ýok edip ýörýänki Türkmenistanyň bir konstitusiýasyna daýanyp Türkmenistanyň konstitusiýasyna bir bagly bolan harwy bu guruluş ýok. Harwy doktrinasy ýok-da. Şonu diýjek bolýan sebäbi Türkmenistan konstitusiýasy bar bolsa ýa hukuk kanunyň üstünligi bar bolsa ýalňyşmaýan bolsam bir harwy nemesem şu doktrinasy şu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasynda iş alyp nemetip barýarda öz guruluşyny dowam etdirýär diýjek bolýan. We siýasatçylaryň eline geçme nemesini şu konstitusiýa esasynda siýasatçyň eline geçme hukuky bolanokda hiç mümkinçiligi bolanok. Harwy esasan harwylaryň. Indi häzirki wagtda Türkmenistanyň bir näçe sanak müňlerçe, ýüzlerçe, müňlerçe şu edilip durulan ogurlyklary ýa şu döwlet derejesinde alınıp barýan bir jenaýat işlerini biz neme diýäs ekranlara çykarp aýdyp berdik de halmada. Ýöne şu döwlete awanyan howpda bu daşyndan serhedi büyüsük girmeselerim serhedi büyüsük bu düşman daşarky düşman serhetden geçip çalış etmese de içeride bir döwletiň milliligini ýa döwletiň bütünligini howp awandyryp duran bir guruluş bar da syýasy guruluş. Ýa syýasy häkimiýet bar Türkmenistanda. Bu syýasy häkimiýete Türkmenistanyň milli howpsuzlygy diýilen bir guruluş bar. Bu guruluşam dol ýagdaýda eline geçirdi bu siýasatçy, şu ekranda görýäňiz. Bu milli ýa-ni howpsuzlyk guruluşyny. Bu milli howpsuzlyk nemesem şu Türk döwletiň milliligini goramaly aslında şoň üçin göp çykarylan neme adyndan belli bolýar. Milli howpsuzlyk. Ýöne olar häzirki wagtda döwletiň milliligini, halkyň milliligini goraman şu siýasatçy hyzmat etip berip oturýar da garşy türkmen halkyna da garşy işleýär. Türkmen toprağına da garşy işleýär.
Indi Türkmenistan'ın milli howpsuzlygy gorama ýany bolsa esasy nemelerin biri eskerler barda, harbylar. Yani bular näme üçin goranyp diýilen sonra ortaya çykýar. Gorama ýanynyň sebäbim siyasat, bir siyasatçy harbylar dol ýagdaýda eline geçirdi. Näme häzir gortine Günnowdyýew mi kim şoňady? Ýadyma düşenok. Familiýasy Günnowdyýew. Näme ýanyna elmi dama, öýle adamsy. Diýjek bolýan biraz taşarky nemelerden mysal getirip görkezjek almadagyny ýakynna Seulda dem Günorta Koreýada Günorta Koreýanyň prezidenti ýurdun konstitusiýasyny itkeşmek ýerjek bolup döwletde ýurdun içinde adatdan daşar ýagdaý öýlan etjek boldy. Onuň kanemesine mally öýlan etdi aslynda. Bölün generallar şoňa garşy çykyp şu eskerler mejlis binasyny basyp aldylar da, ýani mejlisin binasyny nemetdiler we ýani şo günüň özünde, şo bir momentin özünde mejlis nemeleri, mejlisi şu Günorta Koreýanyň mejlisi ýa deputatlar şo karary ýatyrdylar. Adatdan daşar ýagdaý kararny Günorta Koreýada ýatyrdylar. Indi bu diýjek bolýanym bir ýurdun harbylary nähileki işlemeli nemesini aýtjak bolýanlar bundan. Şu Günorta Koreýanyň harbylary şo derejede bir siyasatçynyň eline bagly bir zat däl, bir döwletiň bitiwligini gorýan bir nemede harbylarda. Bular ýalak ýagdaýyň Türkiýe nemesinde de bar. Ýa bolmasa hukumy üstünligi bolan döwletlerde harbylar näşe ekranda görýäniňiz Günorta Koreýada mejlis binasynyň daşyny gawadylar harbylar. Türkmenistanda şular ýalak nemeler bolup dur halmada konstitusiýany özleri öz neme bäkbetleri üçin islenlik quality ütködesleri ýa-da ütkötdiler. Bir näçe gede ütkötdiler Türkmenistanyň konstitusiýasyny. Indi şuny esas şu ýerine häzir ünslereliň Türkmen diýsem Türkmenistanyň konstitusiýan guruluş bardyr diýip pikir etmesinler. Türkmenistanyň asliýetine konstitusiýan guruluş ýok. Onu ýokdugyny biz bir näçe suwd etip berdik. Nemelerde görürsiňiz. Ýöne häzirki wagtda bu halkyň garşysyna tutary edip bolan öz konstitusiýan guruluşlary bar da bu guruluşlaryň özlerçe ütködüp aňyr bäri nemelerini getirýärler da. Indi şu nemeleriň öňüne almak üçin harbylar esasy rollerde durýardy, esasy orunlarda durmaly neme guruluş häzirki wagtda. Türkmenistanda şu neçe aýdylyk gelýär, şularyň alyp barýan jenaýat işlerini ýüze çykarýarsyň harbylardan ses çykan hallarda. Bunun sebäbi näme? Harby hakykatdan Türkmenistanda harby guruluş barmy? Hakykatdan Türkmenistanda harbylar dol derejede häzirki modernizasiýa nemesine laýyk gelýärmi guruluşy? Bir sene söz bereň, sen bilgilerin köp bardyr anlarda. Sağ ol kardeşim. Şahwat harbylar diýilenler men ozal bir näçe gede ýyllar dowamyna aýdyp geçdim de şol näme üçin bizde şu ýagdaýa düşdi. Türkmenistanyň harby taýdan goragy ýok. Daşky gurşawynyň içki ýagdaýyna. Bu nämeden gelip çykýar? Sebäp harby gullukda professional ofisiýerler ýoklugyndan gelip çykýar. Nähili güne düşdik biz. Meselem aýdaýly o hojalykda daýhalar ozandan gadymdan mäşe ýer bilen işleşip gelýärdi. Tehnikanyň milleri haçan suwurmaly, haçan oturmaly, haçan hatyrlygynamaly. Emma harby guruluşykda oň ýaldaty ýokdy. Şu gelýän tehnikany, täzelip duran tehnikany harby sastawy ýa ofisier sastawyny, redawoy sastawyny, fersant sastawyny okutmaly, öwretmeli, tälim bermeli. Ine şonu armiýa ösüp bilýär. Eger şo bolmasa, diýmek armiýada kılan ol bir formalan tapawdy ýok. Başlan bolýan men şu termini ullanmaly bolýar. SSR kılındy, men oda bir näçe gaýtalap aýdyp berdim. Bütün SSR'in giňişliginde ady Türkmen bolan veya milleti Türkmen bolan ofisiýerlerin umumy sany 345 adam. Jemi. Olaryň aglawasyýa köplügi şol Orsiýetde, Ukraina, Belarus, İslamik Respublikada şol zany Özbegistany gulluk edip beren ofisiýerler. Şolaryň hiç birisi daşary ýurtdan ýurdun içine çağırylmady. Näme üçin? Niýazy
harby goşun gerek däl bolup çykdy eser ýykylandan soň. Ol pikir etdi. Ine beýleki bu tarapyndaky goňşusy Eýran, oň prezident Rafsanjany o bilen dogana koşdy, diýmek dogana koşdy, saňa düşman çolmaýar. İkinji tarapdan Owganistan nakyby Şah Masuda ýa-da beýleki Özbekleriň baş tutanna ýene-de beýleki Palawat komandirler ýa-da beýleki tire taýpalyň ýa köpçüliklerin ýa gowçumlaryň oturan milletlerin wekillerine SSR'den galan ýaraglary umut berdi. Olar ondan ýmit berdi, elektr stansiýalary uratdy. Garap şolary ýaranjagyna gün göreni gowy berdi da goro goşuny döwleden. Şoň üçin biz ýa-ni eser ýykylan soň Türkmenistanyň öz milli goşuny gurmak meselede ýa dözmek meselede şu neçelep aýnalyp bilenler bizde milli goşun ýok. Bizde näme bar? Her ýyl şol ýa-ni garaşdyrlyk gününe ol ýa-ni demeden paratdan geçirilýän aýaklaryny tapyrdatyp urup gören bar, alaja moğluja goşun o bilen düşman saklatmaýar. Ya ýurt saklatmaýar. O düşmanyň öňünde durmak üçin gaty berk alymly tälimli harby tehnikadan baş çykarýan belermeler gerek. Hem ofisierler, hem eskerler, hem serjantlar. Şol bizde ýok. Şumal görkedi hana samolyot uçup barýar. Şol sürüjeti kim, piloty kim, türkmenler. Täp istirbitl sürüp bilen ýeke türkmen ýok. Hem şu täp türkmen halkynyň saglygy ýok. SSR zamanynda. Şoň üçin türkmenler ne kosmonawt bolanlar, ne de ol ýokary de gatlakda uçýan ýa-ni harby samolyotlaryň sürüjisi bolanlar ýa pilotlar. Ýok. Bular şu görkezilýän samolyotlar o Orsiýetden getirilen eskerler we şolaryň eskadrilýasy. Onu maýdyp beren ýerden getirilen Kubinka diýip ýer bardyr, ýani Moskwaň eteginde. Ene şu taýdaky lotny polk bar, ene şu taýdan getirilýär. Hemmesi samolyotlar. Şolun parat günlerine başın 2 eskadrilya uçuyor, sonra Aktepe'de oynuyor. Aktepe'den ýene-de ýygyna Moskwa tarap uçup gidýär. Ene bir Türkmenin ýa-ni şol göz üçin görkezilýän aviasiýony tehnikasy şondan bar. Beýleki goşullarda da şol ýaly. SSR ýykylandan soň bular näme etdiler? Şol harby institut diýip ol 2 ýyl ýemede bir selhozda, narhozda o hojalykda okan studentler 2 ýyldan soň bulara leytenant zwaniýasyny berip ullugy getirdiler. Olar awtomady nädip tutmaly, nädip sökmeli, nädip işletmeli bulardan behaber. Ene şolar ýaly adamlardan rotalar, batalyonlar, polklar, brigadalar, armiýa döredildi. Başgaça gitmek mümkinçiligimiz barmydy? Harby gullugy dikeltmek. Bu geregi ýaly döwleti goramak üçin, ornuş döretmek üçin bizde mümkinçilik barmydy? Elbetde bardy. Meselen Saparaga aýdyp berýär, şol ýa-ni ýer-suw reformasyny geçirmek üçin topragy hususlaşdyrmak üçin ýa-şahsy eýeçilge bermek üçin geçiren işlerini aýdyp berýär. Ýöne şonda da bulara badag atyp, öňüne çykyp, öňüni saklayan adamlar, guruluşlar ýa hökümet bol. Harby guruluşda haçan beter. Men ozal näçe gezip aýtdym. Şu Türkmenistanyň parlamentinde jemi 2 tane 175 deputatyň içinde diňe 2 tane harby pagon götüren adam bar. Biri şol Mardan ýa-ni podpolkovnik Ors, mar 2 emeden harby goş emeden aerodromdan. Bir men öňkü ullugadan. Bolu başa şu taýda bir adam ýok, şu harby ullugy görüp ýa gotaryp ýa şu barada alady dedi. Onuň niýat näme üçin o barada alady etmeli? Men aýtdym näçe dedi. İlya Gölcanow diýip adamjykly adam harby çokuzlar gel men öýümde bir gecäni ýatman oturup gerçekden atynça gurrun etdim. Şol aýdyp berdi. 91-nji ýylyň gurrun. Şol ýeke Türkmeniň generaly, general leytenant ýa-ni general ştabyň akademiýasyny gotaryp. Ene harby guruluşy içinden nädip bolmalygyny bilýän adam geldi aýtdy, ne diýdi? Şu mahal bizi diýdi Germaniýadan çykardylar.
eser yıkılanlar Germaniyadan, beýleki Polşadan mı, Vengriya'dan mı? Hemme yurtlarda, Çekoslovakya'da, nirde Sovet koşun var bolsa başını çıkardılar. Sovet yıkılmadan öň ýany Gorbaçowyň bir kadry. Bilen 90-njy ýylda geldim diye men erderde dünýäni, men hiç erik ulluna atma, eger siz diýdi, 60 şeýle berseniz, radylyk berseniz, onda men gör Moskwadan gelip berde işläp başlaýar. Maňa diýdi, men leytenant diýdi, o palatkada ýatyp ýa kazarmada günüm var. Men diýdim, maşgalanma, çağıralım, şoňa degişlikde kwartira berseniz, boldy, maňa başga işlet gerekki. Men öz borjumy ýerine ýetirip, Türkmenistanyň harby emezin doktrinasyny işläp döndüm, şondan men durmuşa ornaşdyraýyn. Menin beğendim maňa. Olay Özi işläp düzüpdir harby doktrinasyny. O özi işläp düzüp dursa 8 diýdi. Getirip men ýanynda öýümde oturup şunu gije 2 çak oturup hemmejin okap berdi punkut näme edilmeli haýsy bölümde haýsy gullukda nähili işler nähili reformalar geçirmeli harby taýdan haýsy goşun näçe mukdardy köpeltmeli haýsy goşun näçe mukdardy azaltmaly näçe ok yarar artilleriýany onu muny çalışmaly hemmejin şu daňa tynşa oturup geçirdik şeýle akylladym eken. Men aýtdym onu şunu sen diýdim, ýanyň bilen alyp bar, ýokary soweda menen barýan. Şunu diýdim, Sahat Nepez çok owşuraly, ýokary sowediň başlygyda. Ondan ol niýe maslahat eder. Menem hökmen çağırarlar diýdim, men şu neçeli, şu harby tema bar bolsa men goýnuma ýükledim ýa. O esgerler müňläp ullugy taşlap gaçyp geçerler. O barada näçe diýen görülmeli. Ýurdun içinde bir oşunlar dargap bar ya, yurdun daşından getirilen teknikalar ogurlap ýöler. Ay gara eden etdilik harby goşuny. Ondan dedim sen oşuny ber, meni çağır, men olsam şu taýda öz sözüm aýdar. Bolýa bardy gowşurypdyr. Üniversite bol, men gaziýetde okuýar. Ene Türkmenistan harby ministrliginde öğretmeli, gorunmak ministrin. Oňa başlyk edip, ýeme diýe daňatara öz goýmaly. Ilya Böljan bardy görünýär. Diýmek şuň ýanky 8 listini Niýaz öňüne oklapdyr, daňatara bolsun. Daňatara bolsun Niýazyň öz owadyşy. Alkogolik, KGB'nin birinji orunmasary. Şonu getirip minister barony gorunmak ministre edip goýýar. Şep Niýaz şu näme diýse bolýar diýip leppeýdi oturan adam gerek. Ilya Böljan onu etjekde ol harby adamy. Ordina harby buyruğa tabiň bolup harby işini bilýän adam. General ştaby oturmak, sen bir pikir edip görmüň. Sen harbyda bolmaňsyn. Men sana aýdyp beren, şu harby general ştaby oturmak üçin o taýda men bilemek taryhda boldum, Türkmenden şonu oturan ýa ýok. Men ýok diýip hasap edýän. Ine şuň ýaly akylly bilimli adamy gıradandy. Näme üçin? Ilya Böljan gazanjykly ýomut bolan üçin. Bazı şu pretenziyasını yazdım. Yine şeydi, şu kuruluşu başlayacak, şu Türkmenistan'ın yani Türkmen milli armiyasının koşunu döredip çoğu yol başlık edecek adam yine idenekledip koyuverdi. Hemen başka bir vardı da aýtdym Niýazy. Men o ansany ulluq edemde kaptalymdaky harby çatsa batalyon komandiri bol. Adı anlamıra familyası var, Sultan fanı taptım. Şol vardı, şol döwür mayor da Awganistan'a katsoň, Soýuza gelenne, yani 90-91-nji ýyly eýem polkownik zywaniýaty var. Ine, eger Ilya Böljan, general leytenant, Türkmen koşunyň serkerdesi bolan bolsa, bilem, Sultanowyň Türkmen goşunynyň baş ştaby bolan bolsa bellene bol baş ştaby. Ýöne onu türme bassa ýene de niýe. Bilemem. Men ýalňyşmasam Sultan ýeme bir asly marly bolsa gerek. Men bilemem, men bu zatlaryny berýän adam da harby. Ýöne bir zatlar boýunça şoň göwnünden turmady niýe. Ýa prinsipial pikir meselelerinde. Tüpen gurnuğundan atıp bolana, o mäşeden gysıl ýary. Şoň üçin bir edilmeli hökmen işler bar harby gullukda. O bolsa o Niýaz berdi görüpdir harby gullugy. Ene Türkmenistan baş terkerdesi. Soň öz kulky şeýer sesmi ýeme Türkmenistan başlygynyň baş terkerdesi Niýazy ýanky
forma diktiripdirler, harby forma. Aha. Egerinde kiteli o diýdine ýetip ýaty kelletine de ol ýanky papa giydirip durar. Olam garşok gal görsen daşyndan gülkün tutýar. O itin boyunlu gowher dakan ýaly. Ene ol barynjy emesi Türkmenistanyň goşun serkerde başlasy. Soň ene Gurban Uly, ene muň ogly. Şolar bir harbeş geýenini gördüňizmi? O atalog. Ya ýekegede harby tälim geçip şol harbylar öňüne eden çykyşyny gördüňizmi? Ýok. Oňa asla üns berilen harby goşun bizde bir teatralny sahna. Şol paratdan geçirmek üçin aýaklaryny tapyrdady. Bolly, ol alaja mulaja goşun. Men elimden şey diýen. O bilen watan gowratmaýaram, saklatmaýaram. Şoň üçin şuň kugun serhetlerimiz bar, çylygy bar, awalin hekaty bar, ýöne şonu gowrap biljek, şo düşmany ýurduň içine salyp saldyrman biljek goşun bizde ýok. Ne serhet goşuny bar, ne owriýar goşuny bar, ne aviasiýasy bar, ne artilleriýasy bar, ne zenitli polk bar ýa bizde modern dünýäň ýaraglary bar. Hiç zat ýok. Boş. Bar bolsalar ine saňa dip görkezler erti. Şuň oýuly şonu ekrany erti görkezler. Geçirdim şol uçýan göreli. Şol ýanky Sowet zamanyny ol 60-njy 70-njy ýyllarda galan o Katyusha diýdi, hemme diýdi, snaryad diýdi. Olama 90 götürümini hana ya Awganystany satdylar. Niýasyň döwründe galanjasyny men tirip süpürip 17-nji ýyl, 21-nji ýyldan soň hana Orsiýada uratdylar. Ukraina garşysyna kullanmak üçin. Awa ýanky şu Serdar Berdimuhammed şuňneme ustady neme geçen ýeri bardyr. Şo taýda taktika geçen olup, geçiren olup, ýalňyşmasam Balkan taraplaryna öýgen halmada. Sondan soň nemesini uratdy ine şu taýda görýän. Harby taktika geçirýär diýen bol. Türkmeniň äkli harby tehnikalaryny Russiýa uratdylar. Owo, Kaspy deňzinden gämileri ýüklep Astrahana aňyr tarapy uratdylar. Şam ýa-da Derbente. O uçup beren samalyotla hemmesi orsun kol, canlığın, millet bir gözünü açayın. Türkmen yigiti şol samalyotlar sürüp bilen ona sağlığı yol veren bizim halkımızın sağlığı bir de şu pakta yağını çüyrediler. Ondan o başladın ne hemedim gururunu değil. Men duşyan, gururleşyan adamla canı diyedi. 2 ýyl gulluk ettik bol halmada bir de yekegedip okamatık görüm zaten. Awak neştaýda da bir şey diýip ýazdyr Juli diýip özüm gulluk edip eden eşitdim de ýaragyny özüm görmedim diýär. Bir kere düşünüp edip ýazdyr on. Gara 2 gulluk etdim ýöne ýara görmedim diýär harby ýaragy. Doğrudur. O diýjek bolýan zatym bizde ýigit gahrman ýigitlerimiz bar. Merdany ýigitlerimiz bar. Şeň, men şol Owgan urşuna gatnaşan ýigitlerin ýol başçysy şuguna çelli. Men bilýän o taýda olan biri ene şol harby kasamyna ikilik edip meýletin ama ýeşir düşen ýapylan düşen Türkmen ýok. Ol nähak urş bolsun, ýöne beren harby kasamyna wepaly boldy Türkmen ýigiti. Ýeke eme tapylanlar şol kasamyna ikilik edip o janyny gorajak bolup ýoldaşlaryny satan ýa olara oksene. Beýleki milletlerde bolar ama Türkmene ýokdur. 335 ýigitimiz wepat boldy, 770 ýaraly bolup dolup geldi. Jem gulluk edenim 20.400 ýigitimiz bar. Owganystan. Biri harby kasamyny bozanlar. Sebäp bizim aklymyz aňyrdan gelýän biz bir harbylaşan millet. Atatlan Owgany goramaly, atatlan milleti goramaly, atatlan gitmeli alamançylygy düşmanyň öňüne çykmaly. Buna şeýdip ýaşan millet abi. Oroçamyz arkamyzda, bästam kel toplymyz öňümizde, bedew ayagmadan astyny egri gyljan beýlimizde. Atama şol. Onu başta zady gördüm bu Türkmen. Ýok. Atyn elinden aldylar başta. Soň gyldyň elinden aldylar. Soň jowhar pyçagyny aldylar. Soňundan alt tüpegini aldylar. Hiç tadı kalmadı hazır kuwatda Türkmeniň elinde. Ne watan var, ne topragy var, ne pasporty var elinde. Gelmedi, emmi gelmedi şeýle. O bir topar ol çay başyna, nahar başyna 50 gram şu göregli bolup beren türkmenlerem enne awu şu aýalyň topasyny kelletine geýýärmeli boldy. Sebäp biziň denallarymyz erkeklerden kän erkek bolup çykşat berýär şuma. Awa.
Bular öz howurtkesiniň eýesi olur, öz çagyrany gorumak bilýär. Emma bizde erkeklerde oň ýaly düşünje galmandyr da watany gorumak. Biz watan düşünjesini şu hemme her bir ojagy, her bir owan, her bir topragy gorumak diýen düşünje bolmaly. Şo ýok bizde. Şo bolman üçin ene garby-gulluk ýok, garby-gullukdaky barda birdiňe senden gidinçe maňa gelinçe. Gördük ha, şeyden kileli oğrunu gulluğu uğradanını 2 yıldan sonra yedin. 50 kilo yeter yetmez. Çünkü sakırdap duran iskelede getiriyorlar o bakaytan. Ondan sonra ne önel kalmalı yani esel almalı. Sağlığı var mı oluyordun ya yok. O arada bir nimetdi bana jana dwaýtdy hamra da usta şowyny köndürgünç şeýlerine bir tane şurupças ýara bilem ok şurupças bolany näme bolýar bular gatlarym bir itköşük. O gulluk ýa-ni gulluk sözünem goýupdurlar şu gulluk gaty ýalňyş da ýani sen gul bolmana gidýän da ýani esker bolup watany gorumana gidýän gul bolmana gidýän bilen harwy nemäň ýokdugynyň esasy nemeleriniň biri göze görnüp duran şu gulluk sözü gaty bir ýalňyş bir nemedir sen gul ýalyp goýýar da ýani bularyň nemesem gul içeri işler gullugy diýilip aýdylýar ýa ýene şoňa meňzeş gullugy milli howpsuzlyk gullugy ine gulluk sözü geçýär ähli nemeler bu ýygyna ne sen gul bolýan biriniň guly kim bolsa da biriniň guly ýöne sen öz watanyňa öz topragyňa öz halkyňa gul neme hyzmet eden bokda indi diýjek bolýan aha anladım. Sen gaçy dogry belläp geçden de şeref hatta rus dilinde de служить родине diýip ýazyly da watana hyzmet etmek. Ni byt rabom rodine. Bizimkine gul. Rab diýmek gul sözü gul diýmek. Türkmen dilinde näme üçin şonu watana hyzmat etmek diýip däle watana gulluk etmek diýip alýar. Demek Watana da däl halmana da diňe watana da kimdir bir ýerlerine berdi. Sondan soň ady watan emma faktiski ine gulluk hyzmat edýän adamy hani döwletiň başyna otur. Üçüncüsü geldi. Nawa. Diýjek bolýarmy şol eskerlige uğradypdyr da şoň köndürgün şegerini bir sanak neme de hary bölümdi. Eskerlerini etip berdi ýa-da kwagtyn şu ýaramanlar halmada. Ha esas ýene mesene aýdyn şol eskerleri palta uğradýan ekenler. Şo nemäň içinde hary bölüm içindäki eskerler. Ve şu ýaramanlar boly neme operasiýa geçirmeli ýa-da şol oglany. Boly şu harwy medisina häzirki wagtda saklap durdy ýa-da neme şu taýda geçjek nemeleň ukol dermanlaryň içinde neme özüň almaly ýa-da asyetine berdi. Harwy neme bolsaň sen harwylar gözleri garşylamaly. Medisinski neme gerekli zatlaryny medisina tarapdan. Ýöne bu öz jüksünden pul çykaryp özü satyn almak. Nemesini goýupdyrlar. Häzirki güneçen şeýle diýeni. Olary meňatalaryndan pul alyp şular ýaly dermanlaryny öldürip öz jüksünden satyna çykaryp öz saglygyna täsir etdirýärler. Yani eskerler ellerine pil suwsa alyp betre alyp bir ýerlerde ne işlemeni bar ýa-da. Bu nähil derejede utanç bir zat ýani bu. Ýollarda köçe süpürýärler halmana da ellerine suwsa alyp. Esker bolmaly adamlar. 2 ýylyň içinde 2 ýylyň gulluk etmeli eskerligini ýetýärler. Gulluk sözüni bize mi öwrenýär? Türk gulluk sözü dilime gelip durýar. Bu ýa-da gaty ýalňyş bir näme. 2 ýylyň içinde hiç ýyly yara görmedim diýen adam oglanlar bardy. Bar häzir güneşen. Doğrudur. Bu düzgün köçe süpürmek, o bir hastalara garşon çıkarmak, ya keselhanalarda usulur ya poliyumak, niyasım dövründe yola koyulan düzgün. Kargılar şeydi pullarını. Ondan aslında çıdaman eskerler geçen dayıgalardan dilekçilik edip çörek pulunu, çilim pulunu sorurdan alıyordum. Hakikaten bana sorar yani göz gıyını bir utanç ýagdaýa getirdiler Türkmen yani eskerini ya onun bolmaly adyny ýa-da awraýdy. Şoň üçin şu dünýäde Türkmen goşunyny barmysyň diýen hiç kim ne goňsy döwletler ne daşky döwletler o bar paratdan geçirilýän owadan ýa eşik kilje we aýyryny tarpyladyp görüldi. Galan näme? Paçyotny karawuly bilen ýani. Bu tordy. Teredin bir zat barda ýurtdaş Ştaýda o milli goşunyň bolmasa sen diýmek öz ýurdun
goragyny üçin edip bilemem. Diýmek ya birini getirip birinin goşuny ullanmaly bolýar. Onu ullansaň sen şonu hem golasyna düşýär. Mine Rus imperiýasyna niýe düşýär? Ýoksamy sen şu gelen goşuny pul tölemeli bolýar. Sen şoňa töläňden puly ola ummasyz pul öz halkyňdan kadr ýetişdirip bolanokmy? Elbetde bolýar. Harby gulluk etjek ýigitlerimiz az türkmenler. Atkan. Ýöne şolary öz mertebesini degişlikde aýlyk gulluk tölenýärmi? Ýok. Özüň aýdyp ötdüm. Dermanlaryny çeldiler satyn almaly. Ondan bular ýaly armiýada, bular ýaly goşuny kimin gulluk edesi gelir? Hiç kim. Ýöne döwletiň daşky gurşawyny üpçün etmeli kategoriýa harbalardyr. Döwletde parlamentden soňra ikinji orny tutýan ýene de harby goşundur. Harbalardyr. Harbylaryň baýerini hiç bir döwletde döwlet agdaryşynyň bolmak netijesi 101% gelýär. Galan 99-syny şu harbylar alyp çykýar. Sen ýa-ni özüň dile getirdiň ýa, bugün Orta Koreýa ýagdaý. Seulda hawa halnada, bol geçen ýylda şu. Hani bizde barmy şoň ýaly goşun? Agzyna çyp bilen atlary. Sebäp hemmesi Gurban Gulyň oglunyň iki satanyň öňüne salam berip berin. Onun için harby bolmak gerek gäl. Siz pagwan bilen harbeşi maksar edýär. Näme onuň durmuşyňyz ol, öz işiňiz ol. Ýalanyş durmagyň onu öz işiň. Ýöne harby eşigi egne geýenden soň sen borjun bar, watany gorum. Halky gorum. Sen ýa bir zat aýdyp geçdiň arasyny Türkiýede bar şoň ýaly bolsun. Ýöne Türkiýede men şu gün aýtjak bar dedi, şuň ýok. O goşunyň soňuna çykdyr ýuwaşlyk bilen. Hep Atatürk'ün döwrüne düzülen gurundan Türkiýe şuň gün ýok. Onu aýtmak gerek. Çok goşun şuň kuguna çerli dowam edip gelen Türkiýe döwletiniň, hökümetiniň durumuny, siyasi durumuny, ýa-ni gaýdaly konstitusiýon durumuny, kanuny durumuny üpçün edip gelenler harbalardy. Ýöne şuň kun bilen bir ırgynlap duran sistema geldi. Ýöne Türkmenistany deňeşdirer ýalda elbetde. Bolan tehnikasy güýçli, nizamym güýçli, ýaragym güýçli. Men ýalňyşmasam ýa 2011-nji ýylda, ýa 2012-nji ýylda şu Azatlyk radiosynyň ýa Türkmen gullugyna ilkinçi video reportaj berdim. Şu taýda şu döwür çykypdy da nastaýaşy bir emet ýan gurulan döwri. Onu şu tahir şol döwürki gullugyň başlygy Türkmen gullugy menden interwýu aldy. Türkmen armiýasy bar. Olmasa şonu tapyp şutaýda aşagyny ilikläp goýaly. Ene men şu taýda aýtdym. Biz harby guruluş meselesinde kimden görellanmady? Birinciden Türkiýede sebäp biziň kanymyz bir, dinimiz bir, dilimiz bir, medeniýetimiz bir. Seredin Türkiýe ýa-ni bu harby guruluşyna. Şondan almaly, şu tak ugratyp biz öz ofiserlerimizi okadyp ýygyny getirip şu tälimleri almaly. İkinji tälim almalymyz biziň İsrailli we İsrail'in harby guruluşy hem harby gorunyşy dünýäde iň birinji ýerde dur. Şolardan öwrenip, ýa şolardan getirip bizi tälim berýän bilermeler getirip türkmen eserlerini, ofiserlerini okadan bolsa, onda bugünkü türkmen goloýuna geljek ol aňyrsaky dinlimi, dinsizmi, balagyň pasyrda berýärler biltem edip bilmezdi. Ýöne ýitirilen mümkinçiliklerimiz bar bizim. Men bu zatlar gynanmak bilen aýdýan, dogry düşünün bana ýurtdaşlar. Ben ýüregimin ýarasynyň biri şol. Öz döwletimiz, öz milletimiz biz daşdan gelen ýagydan gorap bilmejek bolsak, onu biz kim? Biz bir baka goýulan İslam wagty gelip biziň damagymyz çalyp bilýärler. Munça baýlygyň üstüne oturup, ay millet akylyna ilanaýyn diýjek bolýar. Şu harby goşun bolmandan soň bu döwlet saklatmaýar. Daş töwerekden diýişin gyjap oturalar adil. Hani Amerikan prezident Trump'a maýtdy Ukraina yara gerek bolsa yer asty baýlyklaryň bir topar bar şonu maňa berdi. Şonu kömek edeýin. Bu dünýä materiallaşdy. Nagt pula geçdi. Ideýa ýok. Wagt Türkmeniň kellesinden sypajak, ýa men gözüniň ýaşyny siljek milletler, döwletler ýok. Sen kisäňe ýa jübüňe seredýär.
Ine 3-4 saat satlyk, ine 35 ýylla ine halkymyzyň özüne müň ýarasy ýerisi baýlygyny ine bazarda satyp çykardy. Onun 5 saýy. Bütün halky. Geleceğimiz barmy? Şu gidişin elbette yok. Men şunu çykşymda da aýtdym ýerde. Häzirem ýene bir gede gaýtalap aýdym. Bizim şu harby goşunmyzyň ýagdaýyny, gözgüýüni ýagdaýyny çydap bolmaz, gözgüýüni ýagdaýyny gözüňde tutsak, bizim geleceğimiz yok ýurtdaşlar. Biz mana gaty ıssagly şertde tiýir ýagdaýda düzeltmesek, ertesi gün bir rak keseli ýar bir metastaz berýär, ondan soň öňün saklatmaýar hiç biri. Bize ýaşa derejä gelip berdi. Gat hokly da näme üçin notýoşlar bütün Türkmenistan. Hawa. Bana da ilkinç bolup akıl ýetirmeliler, harbylar eger bar bolsa. Gaty dogry aýtdyň. Olar halkyň goru. Ondan harby diýenmiz kim? Şoň 90% ýa 90 göterim dün eskerlige çağırılıp öz halkymyzyň ogly. Rahmetkeş halkyň diýip aýt onu, garyp halkyň diýip, ýoksul adam halkyň diýip, edilip oturan halkyň diýip, ýöne şu halkyň ogly. Näme üçin bular en atasy şey diýip şu güne sokulup oturýar, senin bir kiýlenmeli, näme üçin sesini çykarmaly däl. Ofisierler var. Men o sen gün noldy diýip, men o gün matdy diýär. Şu gün matdy ýa-da tawryna kim beýdi bu halkyň ogluna azar berer ýaly. Bular wepat bolanda adam şekillerine bular hormat goýulýar, ne mertebesi tutulýar, ne hatyrasy, ne ordeni var, ne medaly var. O buduna sip berirler hem hana Türkmenistanyň gahrymany. Näme gahrymanysyz? Gahrman şol serhedde saklap, aňyrdan da haýynlyk bilen atylan adamlar, ene şolar ýigitler gahrman. Şolaň adyny bir ýyldyrdyp tutduňyzmy? Şolaň adyny mekdepleri ýa köçelere dakdyňyzmy? Ýa hormatlap getirip o wasanyň içinde şolary heýkellikdiňizmi? Ha? Yerden ses çykar. Söhbetler, bulardan ses çykmaz. Sebäp bulara türkmen gerek gäli. Aslında. Ene şeýle şolar ýa Neme var halmlarda? Şu Owan tarafı Talibanlar şu 2012 ile 2015 aralığında Türkmenistan tarafına neme atış kolpta şu atlar. Ýadyňyza düşýän bolsa, habaryňyz bar bolsa. Bir näçeden Türkmen eskerleri ýaş oglanlar şu ýerde şehit bolurlar. Talibanlar tarapyna atylyp öldürilýär. Hatda meniň tanışymam bar şolaryň arasynda bir sany. Şolary maşgalalaryny bastır edip gün ýüzüne çykartmadylar da halmada. Bu maşgalalaryny bir sehelçe pul bilen 2000-3000 dollar pul bilen aldylar şolar. Yani bir näçe tane türkmenler aty öldürdiler şo terketdi Taliban tarapy. Onu aýdyryp gelýär ýani buny gün ýüzüne çykanokda şu zatlar halmada. Şu zatlar gün ýüzüne çykanok halkyň arasynda bir-birlerine aýdyşylýar, ýöne olam şo aýdylan ýerine galýar. Ýöne diýjek bolýanym, eger Türkmenistanyň hakykatdan hem bir harby guruluşy ýa milli goşun bar bolsa, harby doktrina bar bolsa, olam dol derejede işleýän bolsa, harby guruluş bir siýasatçynyň eline geçmedik bolsa, ýani dol derejede işleýän bolsa öz başyp bazatlar gün ýüzüne harbylaryň öýler çykarmalar bazatlar. Ýa öňüne almalar bazatlar. Ştaşar howpun öňüne almaly bularyň öýleri. Ýa Türkmenistanyň şu wagt eskerlige gidip ýören ýaş eskerler şolar dol derejede adamlykdan çykarýar halmada. Bular gurrun berýärler. Ýani bu otaýda agdalýan ýa olara garşy aýdylýar paýş sözler olam ruhuny alýarlar da elinden urup ýemjip şu ýaş eskerler, ýaş oglanlar. Urup ýemjip ruhuny alýarlar, ýani erkinligini elinden alýarlar da. O sistemi gaty aýlyr sistem adamlarda garşy işleýän bir sistem. Ýani sen adamyň ruhuny almarsyň o ýerde. On son şeýle bir zatlar halmada, ýani sen aýdyp geçdiň o wany eskerlerdi. Ne şu öz başlyk bu işleýän bu guruluş türkmen guruluşy ýani harby milli goşuny, harby doktrinaly milli guruluşyň bar bolsa, şolar ne? Russiýada 41-45-nji ýyllar söwüşde Hitler Germaniýa bilen söwüşdi Ruslar. Şonda näçe türkmen eskerleri, türkmenler Russiýa tarapyndan faşistlere garşy söwüşdiler. Şolara häzirki güneçenli siyasi tarapdan syn berilýärmi? Häzirki güneçenli siyasi tarap bir gyra goý, harby tarapdan syn berilýärmi şolara? Harbylar
şolaryň nemesini harwy ýörüti gulluklar var, ýani işleýän gizlin gulluklar, ýani aňto gulluklar var. Şolar şu zatlara syn berýärmi, gün ýüzüne çykarylýarmy, türkmenler bütün Türkmenistana şu zatlar hakynda bilgi paýlaşylýarmy? Owganistan söwüşini uruşdylar, Owganistan Russiýa Owganistana girenle Almada sizem gatnaşdy. Sen näme üçin bir döwletiň karşysyna başga bir döwleti basyp almak üçin bir döwlet üçin janyny bermeli? Näme üçin? Russiýa üçin janyny berdiler bizim türkmenlerimiz. Owganistan üçin janyny berdiler bizim türkmenlerimiz. Ýöne häzirki wagtda bir Türkmenistan döwletini ele geçirdi bir adam, bir sana adam. Türkmenistan döwletini ele geçirdi. Döwlet kuruluşyny ýykdylar, ele geçirdiler. Öz watan üçin näme üçin jan berenek häzirki wagtda bizim harbiýlarna. Demek, haru kuruluş ýok. Milli goşun ýok. Bir siýasatçynyň eline geçen. Ne ben? Ýa-ni ýakynda biz oň üstüne gurrundeşligem geçirdik. Siýasyn berdik kalmada. Russiýa tarapyndan Ukraina garşy döwüşen türkmen esker mayor, ýani zapasda duran mayor diýe. Ukraina tarapyna ýetir düşýär. Sen Ors tarapyna söwüşip Ukrainlara garşy söwüşýän Ors tarapyna. Sen Ors üçin janyny orta goýup goşa gatnaşýaň. Ýani bular ýaly Ors tarapyna söwüşip beren Ukraina garşy söwüşip beren näçe türkmenler bar häzirki wagtda. Näçe türkmenler? Näme üçin şu eskerler şu zatlaryň türkmen harbiýlar şu zatlaryň nemesini öňüne alaraklar ýa gurur neden oklar? Şu näme üçin şu zapasda duran özü mayor zwaniýasy bar eken halmada näme üçin şu daşör döwleti Russiýa işlemene edýär? Asyl mesele şo ýerde. Näme üçin gitmeli? Harbiý bir adam bolsaň sen dol derejede üçinçiligiň bolmaly. Öz döwletinde, öz watanynda. Ondan soň şol adamy gün ýüzüne çykandan soň Marwele we tarapynda diýe halmada. Şu işinden çykan harbiýlaryň diýe ellerine Zagram pasportlaryny alypdyrlar-da ellerinden şu daşary döwlete gitmesinlerdi. Ýani biziň Telegram habar kanalymyzda goýdular. Rahmet, bir jamonut ýurtdaşlar, men telefony zaryadkasy bolmansaň elimde saklap otyrym. Bir sagat boldy elim ugrady, men şunu dikçek bolup görek. Bir zaryadkasy bar. Durmazmy? Ýykylmagan. Ýok, bir jamonut. Bolýa. Bundan ýyraýyn şatak. Esmese bolýa. Şeýlere goýaly. Bolmy? Aha, goý. Ana bu. Gozmasaň bolýar, elimde iptalet gozmap ýykylaýmasyn sere sabrak bol. Ýykyldy. Ýadyma düşdi. Bir ýaňur ýygyrum, kimi 23 ýaşymda. Şu demede Türkmenistan telewizionyasynda ol peredaçalyk öňe primoyny diýdi. Ýa ýaşaly Mehmet başymyz bar, Sakyjep bar. Sol aýdyp stoluň üstüne elim gaýryp sapayy bolum gelirlere diýip diň atkan aýtdy stoluny. Böyle ýerdi. Soýatda tutuşum bakan. Bolup dostlaryň bilýän bar orada döwüş. Ama aýdyp söhbet başlar seziň bölüm biraz elim boşup dur, bir sagat saklap dur, nagymylatma. Awa elimde saklasan ýemeder, ýadydyr. Indi döwlet bizde döwlet kuruluşy ýykyldy halmada, döwleti eline geçirdiler. Döwlet kuruluşyny ýykdylar. Konstitusiýon kuruluşyny ýykdylar. 2002-nji ýylda Sanjar wakasy bardyr halmada. Bu türkmeniň tragediýasy. Şu döwlet kuruluşyny ýa döwleti dol ýagdaýda, dol derejede ele geçirmek üçin bilemok bu nähili oýun oýnaldy. Bu oýunmy ýa bolmasa hakykatdan etjek bolarym onu täze Türkmenistana baran arkiwlar açyp üstüne siýasyn berler. Ýöne şo wagt bizim aýdyň adamlarymyz döwlet düşünjeli adamlar. Bir näçe adamlar şu wagtky jenaýetkar hökümetiň pidasy boldy halmada. Pida etdiler bular bu jenaýetkar hökümeti ol adamlar. Ýöne şo wagt döwlet guruluşyny ele geçirtmejek bolup harbiýlar herekete geçip bilýär-de şo wagt. Näme üçin geçmedi? Türkmenistanyň milli goşuny şo wagt näme üçin herekete geçmedi?
Şol döwlet guruluşyny ýykdylar şo taýda 2002-nji ýylda dol derejede. Ondan soň Niýaz döwlet guruluşyny eýeledi. Berdim Niýaz öldürdüler. Russiýa taýyn bolmajak bolup başlady. Ýa öz başladyk nimedenden soň inji götürme. Onuň ýerine de Berdim Muhammedowy getirdiler. Berdim Muhammedow şu Niýazyň nimesini dowam etdirdi. Oňa öýle aýtdyr ekranyna şo wagt aýtdy. Men şeýle öňki bar bolan nimeni dowam etdirjek Niýazyň nimesini. Olam Niýaz döwlet guruluşyny ýykda bir adam gelini geçdi döwlet dol derejede. Berdim Muhammedow dowam etdirdi. Ine häzirki wagtda Berdim Muhammedowlaryň elinde döwlet guruluş. Döwlet Berdim Muhammedowyň elinde. Bularyň bize bildirýän zat döwlet guruluşyny ýyksek bolýarlar diýe. Berdim Muhammedow bildirýän aýtlarym şeýle. Konstitusiýa guruluşyny, döwlet guruluşyny. Döwlet guruluşy ýykylan o ýerde. Ýani harbylar şo ýerde herekete geçmeliler esasy ýer. Neme şo ýerde? Demek ýok harby guruluşy ýok. Milli goşun ýok. Bular watana hyzmat eden okalmar da, bular özleri aýdyp oturýar. Ýani şolaryň kasamy bar. Türkmenistan watanyma, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň goşun generalyna gulluk etjekdigimi kasam edýärin ýani, gulluk etjekdigimi. Bir adama gulluk etjekdigimi koýýarym. Sen näme üçin gul bolmaly? Näme üçin gulluk etmeli? Gul bolmaly sen. Näme üçin? Sen watanyň üçin hyzmat edýäň, halkyň üçin. Ýöňe 2002-nji ýyllar tragediýa halmara dagy näme üçin şol eskerler ýa harbylar şo öňüne almadylar şo wagt. Asyl mesele şo ýerde. Berde başlanıcı ben ýa aýdyp berdim. Zat ben baglandy. Mesela 98-nji ýyla çelli Türkmenistanyň ýa milli goşunlarynyň içinde paran urlugyny beýlekilermi o içinde ýa Türkmen däl milletiniň killeri kärdi. Pawol. Şu yetişbilligine sarby tehnikany satdylar, serhetden ol ýa-ki ogurluk zatlar geçirdiler. Bir ýerde jenaýat bar görsetdiler. Aslında onun ornuny ýa-ki Niýazyň goýanlary Rögdüni wezip için goýulýar. Bir general goýa 6 aýdan soň onu aýrýar bolup, beýleki generalyň eli bilen, polkownikiň eli bilen. Onuň o polkownik general Zubaniýan merýär, o polkownikiň maşagyny ýa-ki polkownik we mayor we bularyň general boljak bolup, ýa-ki general satýarlar. Ine Niýaz şeýdi adamlary bir-birine çatyp goýdy. Çünki näçe köp bir satsaňyz, o bir söwüni bassaňyz, aýagynyň asylsaňyz, men sizi beýgerdim. Yani o beýgerden adamsynyň uzak saklaryny bilýän näçe san general owadan nepede çüýredi. San sajagy ýokdur. Yani şonda da şu zatlar görmem, ýene de şo wezipe algap barýan generaller düýnem bar, şunun bar, ertirem boljak. Bir hil kellesine taýak bilen urlanýar bilen halkymyz bu meselede. Ene şol aýdýan zatym şo ýyllarda o bir sen harby bolanda da sen öňünde bir awtoritet bolmaly, bir görevli boljak, komandir bolmaly. Hemme taraply. Hem ujurly, hem gaýratly, hem başarjan. Uruşy gören därini san, döşü orden medal. Onuň harby gahramançylyklar üçin o Niýazyň jäziklerinde. Ana şolar ýaly görelli, halkyň öňünde bolmansaň, bu eskerlerimizden köçe süpürüp berse, ofisierlerimizden eskerleriň paýony ise, ol eskerler ýene-de getirip mellegini işletse, ýa malyny baktyrsa, onuň näme sarby goşunmaly, çöllek çopanam şulardan has gowy bole, watan oramak meselesini hiç olmany ilaty et bilen, ýün bilen üçüp diýär. Burada näme üçünçilik bar, halky gorumaly adamlar. Hiç de. Dilegelli bilegelli men şunu aýdym. O zaman aýtmaýanda biraz şol harby bilen baglanyşyk bolsa 1996-njy ýylda bolsa gerek. 96-njy ýylyň ahyry men 2 ýyl bolup Şweçde ýaşap berdim. Bana ýurdun aňarsyndan serhetden owanyň habar geldi şolar ýaly. Bärden şol ýa-ki hökümete karşı duran toparlardan bandalar Türkmenistan'ı çocuk bolýar. Heh. Awa. Ondan men şunu 96-njy ýylyň gurrungy. 96-njy ýylyň gurrungy. 96-nyň aýagy bolsa gerek. Ondan men çyda bilmedim ýene-de watan bolýardy. Ýok. Ondan kime jaň etsem kan diýdim, onuň köp ýadyma düşdi.
Muhammed Aydogdyýew diýip vice-premier bardy şurda. Olam men owany gulluk eden eskerim. Men döreden şol ýa-ni harby sowetym bar ýa-ni Türkmenistan eserliň sowetyny, şurasy. Internasyonal. Awa şonu ene men ýemede Maru welaýaty boýunça ýol başladyk goýdum. Soň onu niýe ranner ýa bilemek, näme üstüne göre öz ýanyna ýa vice-premier edip. Ondan men şoňa jaň edeýindim. On telefonu ozalym bardy menne. Seretdim dogry bar eken. Şoňa jaň etdim bol aldy trubkany. Salamlaşdym menden hiç dawasy ýok. Men Palubom komandiri, kolen tapawdy. Ondan ona düşünürip aýtdym. Mene şular ýaly ýagdaý bar, äge bolum öňüň aljak bolum diýip. Olar bäri şirketi bozup geçse, onu ýagdaý agyrlaşar. Öňüň alyp bilýän bolsaň, aňyr tiýimiň aňyrsyna şo taýda bular. Bular mesela termisin verin. Ondan soň şunu geçdi. Tasdik bolunur da men beren maglumatym. Ya aladym tapandyrlar maňa jaň etdi. Näme emma diýdi, haýşyň bar diýdi. Indi Niyaz diýipdir da şo taýda bilýärdim hal muradyň watana geleklerine durmajagyny. Şen. On menden sorýa sen näme dilegiň bar diýdi. Ýok, mende hiç şey dilegi ýok diýdi. Ýöne şol aşgabatlar ýakynan ol ezem de adam döwrüne gatnaşan bir maşgala bar. Şolara salamlaşmagy maňa diýdim, telefon baglyman, men başga hiç şey diýdim o taýda. Men siyasi gurrun edemek, şol doganlaryna şaharatynaky bir salamlaşmak, sağlyk soruşmak üçin. Telefon aýtdy. Ondan şol bilemek, şol niýe söylýän şämi. Ya şol ýa-ni Aýdogdy wezipesinden aýrylýan şämi. Şo telefon men arkaýynjan etdim. Dinleýärler elbetde. Ýöne telefonum kesen atly. Kızlar da jaň edýän bol uk bolýar bolýy tordy. Ýeri ýere jaň eden. Alan atly. Emma şol aşgabatdaky telefony niýe söylýänse baglamadylar, yapmadylar. Demek şol maňa gelen şol ýa-ni habar dogry bolup çykdy. Demek bular nähilem bolsa bir zatlaryň üstü bilen öňüne alanmady. Ondan şu Urgan olu gelende men ýema bil bagladım, onu men ene halkyň şonu maýdan benem atşyr var saparagan dosty. Reşit Mehmetov. Şol indi örem daşary işler ministri hem şol ýemede owan meselelerini çözýän wekil bolup gatnaşdy. Şonun umyt bagladım bir kerde azatlykda eden çykyşlar bar. Siz goşuny Türkiýe we Israýlyň mysalyny gurun düzüň. Gatnaşygy şeýdim, Owganistan bilen etjek bolsaň, biziň şol şerket ýaky oturan türkmenlerimize, özbeklerimize, täjiklerimize näme kömek etseňiz bor, olur biziň daşky gurşawymyzdyr. Şol sanyny ýa-ni Eýrandaky türkmenlerimiziň mektep, ene dili, medeniýet meselelerini hökmen çözüm. Maslahat berdim. Etdimi? Ýok. Hana şuň kyzyna teret enni. Bu balagyn pasyrda öňüne baryp elini gysy. Olaryň bu bilen salamlaşy, bu doňuz etini ýip kanýag içip berene. Näde şu bilen salamlaşyň, namaz okuyan. Terjime edip berseler şolary. Men aýdan sözlerim. Bir kullap işi xlorly boşga oturmalar şondan soňra günahyny ýumak üçin olar. Bilemem. Ene şeylere ýagdaý bilen hemmejigi bar, bir şolary bir insan dili bilen düşünürip bir halkyň hatyrasyna bir az bir ýola düşmek niýeti bar bolsa etsinler diýip bir höre köşeden ýerimiz bolýar, maslahat beren ýerimiz bolýar. Ýok. Eger. Ýöne bir zady unutma, ýa ýurtdaşlar. Halkymyzyň daşynyň gowragyçysy harbylardyr. Şular çözmeli bor. Meselem eger parlament çözmeýän bolsa, men öwran näçeler bar aýdyp gelýär. Parlamenta ýok bizde. Onu parlamenty saýlan halk ýok. Ýöne gulluga uğradan, oğlunu uğradan halk bar. Şeňmi? Her bir adam, her bir maşgala öz çağırsın gullu. Emma ulluga diýen harby hyzmaty. Ana. Şeň. Demek şolary bil baglamak, tama etmek, şolardan bir zata garaşmagy biz hakly halk bol. Bular milletiň çağasy.
O taýda ol ýanky parlamentde oturalım, o haramzada hyzmat edýän saýlantyny ýalaky. Näme üçin biz olum diýen etmeli? Ýaşalara tabyn bolmaly. Bu mesele kan bärde işginçe meleselse söhbet bir gepleşin, iki gepleşin gidelse 30 ýyllarça baslyp giden problemalar. Ýöne şonda çözmeli taýda Türkmenistan. Näçe çöp bilsek şonça da gowy. Ýurdun eýesi halktyr, halkyň içinde goruny üpçün edýän halkyň çağasydyr ýa oglugydyr. O deputat diýdi, prezident diýdi, premier diýdi, bular hemmesi gelip geçerdir, bulardyň wagtlaryň wezipe bellenýän bular menejerlerdir. İşe uğra adamlar bolmaly, döwleti, milleti öňe alyp gitjek. Edenatlar şaýdansan atşodan diňledi. Boşat wezipesini, eger başarmaýan bolsa. Näme şeýler at görýän, meseleni. Soralar barmy, ýa-ma söhbet? Soralar bar. Bir Leoni Bodian bir vatandaşymyz Ustayda ýazypdyr da bir ýerde gullyk eskerligimi näme etdim diýe. Leoni bu 6497 harby bölümünde ekrana getireli. 6497 harby bölüm Aşgabat Bedew Pasyolkadaky diýe. Şu taýda eskerligini näme etdir? Ertirden akşama çen aynı zavatda işledik diye. Ana. Catman pil elden düşmedi. Starşinalar beňin keypinne diye. Yani beňin. Aha. Ýa, şeýledir ýa türkmen eskerlerin häzirki wagtda guledy bolanýarlar o taýda watanyny goramak üçin ýa watan duýgusyny oýandyrmak üçin o eskerlik uradylar o türkmenler. O ýerde insanlykdan çykarmak üçin, erkinligini elinden almak üçin, ruhuny döwmek üçin uradylar. Her bir eskerden torak görün häzirki wagtda. Şu sistemi näme üçin gurnalan? Harby näme bölümüň içinde. Ne adamda garşy işleýän bir sistemi. Men urgoňuşum bardy halmrada. Bu şu Harby institutu okap kapitan zwanyasyna çenli bardy ýalňyşmasam. Şu näme tarapda işledi. Garrygala tarapda işledi Balkan taraplaryny. Soňundan şol işden çykdy bolan waňa görrüň berýärdi ol öňkü könünemi. Hiç ýylnym ýok diýdi, gymmatyň ýok bu sistemaň içinde. Sen näçe iş görkezä aýtyn diýdi. Hiç ýylgyn gymmatyň ýok içinde diýdi. Men näçe iş görkezdim diýdi. Ýani ýöriýte nemeler taýýarlayan bölümini nemesi şol kapitan ýani ofiseri bolup nemesidir-de işletdir, işlem bölümini hol. Öň hatarda gidýän eskerler bolýar, urşawan sögüşýän. Profesional näme diýilýär şoňa halmada ýöriýte bölüm diýilýärmi? Awa. Näme harbylaryň amonlary diýilýärmi? Spesnaz diýilýär. Spesnaz aýdylar. Şoň nemesi bolupdyr, komandir bolupdyr, onuň soňundan işden çykypdyr, beýan awariýa düşüp işden çykarýarlar buny. Şol gurrun berdi. Sen bol nemede harbyň içinde hiç ýerden gymmatyň ýok. Sen näçe iş görkezdim men diýe. Näçe nemeleriň gatnaşdym, onuň hiç ýerlemem ýok. Sen ittisan wagtynda san ýok diýip aýdypdy da jany ýanyp. Şo wagt şol daşary döwlete çykjak bolup görünşüm diýip. Russiýa gitjek diýip gördü şo wagt. Russiýada men öz kärim ýerine nime etjek, dowam etdirjek diýip ýörtdi. Bilemok häzirki wagtda çykdymy, çykmadymy? Ana şeýle, Türkmenistanyň içinde sen harby doktrinasy bolmaýan ýa bir guruluşyň özi ýok halmada häzirki wagtda. Bar bolsa bular ýurdun ýagdaýy belli häzirki wagtda. Döwlet dol ýagdaýda çöken döwlet guruluşy ýok. Döwlet bir adamyň elinde. Döwlet bir adamyň eline geçdi. Diýmek harbylaryň bir adamyň eline şu ekranda görýän açyk eline geçdi. Onsoň bir zat halmada bu näme ekranlara çykyp bir tanek näme okudum, gördüm Ukrainlar bertdirde şu video çykayan wagty. Rembo berdim komet dik koýdyrlar. Men gülkümem belli. Paçaklyň ýap, näki bizler ýa-da awtomat atýarda nysana, ne? Bu näde sen bol bilýän, ýani beýdime kalmada, şunu edýän bolsaň diýmek sen dol ýagdaýda harbylar elime geçirdim diýmek aňla diýen şunu ne manysy şodur ne? Sen gidip elime awtomat alyp o ekranlara onuň döwletiň telewizionyasına çykaryp şu lemeleri edýän bolsaň sen diýmek harby guruluşy dol ýagdaýda
milli goşuny ele geçirdim diýip aňladýar. Bir syýasatçynyň eline geçdi. Şoň nemesini berýär şu taýda. Ýeme şeýle de söhbet bir senen taýym hemmesini görmädim. Ben onun beterini gördüm. Bir gün gumyň içinden 66 kuzow maşyn gelýär. Ýallyrapdy günü. Kadim kraskalanım kadysem ýok. Şo gyzyllam ýasalypdyr şol kuzowy maşynyň. Basgançygyny çel. Awo böyle son kapı açılıyor. Böyle aňyrda ýanky remba ýalyp bol. Eskerler Tarık eskerler hekkerin diýişýär. Gumyň içinde özüm 5-6 tane adam. Bilem ondan bärsi bol, o eline ellik geyipdir, nämetipdir, onu tüpeňden bolýar, buňa pyçaklyňdan bolýar, onu öýdeden bar aňyrda bireyem gurup berýär, onuň bir mişeni örkezýärlerdi. Käse mergen bolsa, bize bir sataşaýsak şo mergen bilen köpet dağlaryny eteginde, onlar many ýok, ýönepi görkezme ene şu iň erbet görkezme ene mysal şu esker üçin. Hiç bir esker şol Türkmen armiýasyny goşunyny gulluk edesi gelmez, ne şolar ýal heýwan görünür. Nädip janynyň, nädip şoňa komandir diýsin. Komandir diýilen adam men ýaly et, men ýygymy eýer diýip aýdýar. Şoňa komandir diýilýär. Bir ýary bir gelli geçer, o saparaga aýtmyşlar, unitada ursuny nädip Türkmenistanyň baş serkerdesi bolup bilýär, goşun serkerdesi. Goşun generaly häzirki wagtda bu ogly inni. Şu forma ýerini gördüňiz, bir salladyň katalogynyň kasyýetini gördüňizmi? Näden harwla gülküm tutdy. Şular harwy bolsunlar, şu harly kaw oturan denanlymyň ýüzesi harwydyr. Bak olan eline keseri var, şu keserinin islerini düşman damağın tersine sarıp bilýär. Burada näme? Bir topar erre maaşlanmagy. Şeýle zat barda ene şu emede karbogullukda aýdaýly 1000 san adam bar. Şu olaram diňe nizam öwrediler. Şu paratda geçmek üçin. Şolun eşigi mabatdyr, muzikantlarym bardyr, iýmek içmegem ýaşaýan ýerim Aşgabatyň kazarmasydyr. Şolar diňe bir ýylly şol paratdan geçmek üçin şu giýje güni aýygyny tapyrdadyp plastan oçetyny biçetini mask edip beren adam. Ýöne galam ýene 39 000 adamy bir gol edip bullanýarlar. Ýa tapsynamy, melleginemi, aynı zavodda şifr zavodda sement zavodda köçede mi, keselhanada nerede de bolsa. 39 000 ýene-de üstüne. Olar adam hasabyna da ýani şunu şey diýerler. Ondan bir dawşyna diýip birdat, urulýa, ýenjilýa bilir. Şu 18 ýaşa çağlany gögölani bolýa kamillik ýaşyn şu ente ejetiniň öýüne çykaryp ente öýüne şarpyp dağıtmady getirip ölür ýaly ýenjiýärler kadar. Muň ruhuny, duhuny ölür ýaly. Erkekligini ölür ýaly bir esker Türkmen. Şu taýda, şoň üçin çağırylýar olar gulluk edip. Son 2 ýyldan soň ýygyny dolanıp barandan soň bu Parisy görse şu komandirini gören ýa dady bidat gaçmak bilen bir kilometr öňünde. Bulan gözünün odanlana, şol 2 ýylyň dowamynda. Şoň üçin çağırylýar olar harby gullugy. Başga da üçinde watan gorumak üçin öleniň ölü galynyň galy kim sümp bolup gelýär, kim tabutda gelýär, kim asla ceset tapylanak. Ene şu halk hiçasan gözünü yerden ýokary galdyrmasyn diýip edilýän ene jenaýetleň ene ulusynyň bir şey. Dogry düşünün. Şeydip bizi jullun milletten çıkardılar. Innem şu yurdun içine erkek kalmasın diýip, hani Orsiýetde gazançba diýip propagandalarını üstünden yalan sözler, gülýär ýigitleri otap uğradyar, inne olur ýygyna da gelbilen. Näme bolmaly olar otaýdy, ölüp bitip gitmeli. Ýygyna gelmeliler, ýygyna garalarym golgurnak bolup ýaşamaly. Türkiýe giderler kim şoň ýalyr, başga ýurda giderlerim şoň ýalyr. O bizi watansy oýdular, watanyň jyda düşürdiler millet. Daşymyz gorumaly, mene şu eskerlerim köçe pürüp ber. Endi biz kime daşymyz gorudalan aýdym. Aýdym ýurtdaşlar. Biz kime bil baglap watany gorumaly?
Bolmasın ýöne şu owan tarapdan şuma 10.000 sanak bol balagyny pasyrdadyp beren bäri şerketden geçse şuň öňünde durup öljek bu iş ýok. Men size aýdýar. Ýok kalmady. Bu näme bilen nädip söwüşdüňler, garşy durdyňlar. Ýok. Ol mototsikl görkeden bolýa paratdyň. Ey heýwan sen o motosikliň 2 kilometrden senin binokullaryny sanap urup ýykýarlar. Sen niýe sürüp o mototsikl asfaltly köçedemi, gumyň içindemi? Ya dağdamy? Bir sferine ne edip biz oynap ýolur. Onun günüňe ýany tutmaýan bolýar. 2 ýyl halby eskerlikde halmara da yara ulandyran oklar, yara avtomat atdyran oklar. 2 ýyl harby eskerlikde. 2 ýyl olap. Bir gezek näme ulandyran oklar, harby yara. Atdyran oklar. Görkeden oklaram hatta. Osa nädip bular serket orasynlar. Neştaýda şu berdim hökümet fümüňünde duran ýokar wedip harbylar bar. Bular egilip dura halmara da çüttür dursa ýegini büküp kana nimede. Ne oldu ýanda? Şu adamdan hiç ýerem ýokdur häzirki wagtda bu öňkü köne videosy. Hany şu sarwalar häzir ekranda görýäňiz şu adamlar. Hiç näme görýän näseniz bu gün ne oldu fadyr. Olam ýa-da adamsy bolandygy üçin. Ol nullik famayerdi. Öňkü serket gullugy islam famayerdi. O bayram famayerdi milli howpsuzlyk gullugynyň ýolbaşçysy. Attay famayerdi prokuror. Ay yok sen sanak gitsen. Emmesine ayırdı. Ne yaptı öğrenmer? Yüzlerce minister ayrıldı. Yüzlerce. Şuna gulluk edenlikler için ayrılı halmara da şuna gulluk edenlikler için vatanına, toprağına, halkına gulluk edenlikler için de. Ondan sonra ünsümü çeken bir zat var halmara da. Bu da gatı mümkün ve zerur. Yine biz Rusya'dan ayrılık özbaşlık devlet bolluk dedik. Doğru mu? Häzirki wagtda özbaşlyk bir statusumuz var. Özbaşlyk bir döwlet diýip tanalýar. Bütün dünýäde Birleşen Milletler Guramasynda. Ýöne seni Harwy'da reforma geçirilmeli ýara halmada. Şu Harwy'nin hem reforma geçirilmedi. Reforma düýünden geçirilmedi bizde. Ýöne Harwy'larym reforma geçirilmeli. Siyasi reforma geçireňde, ykdysady reforma geçireňde, hukuk reformasyny geçireňde, Harwy reformasyny hem geçirilmeli. Ene bu şu ýerden näme diýär? Ene häzirki wagtda Harwy'larda ulanýan sözler bardyr. Ofisier, komandir, mayor, kapitan, leytenant, starşina. Bular sen ort sözüňe. Näme türkmen sözü ýok? Tapanaklar da soňsy tapanaklar. Ýok söz tapmakdan da halma da bu taýda dol ýagdaýda harby doktrinaňy dol ýagdaýda guraňdan soň bu zatlaram gurmak, at bermek senin borçuň sen reforma geçireňden soň. Harby türkmen harby nämäni guraňdan soň. Türkmen goşunyny dol ýagdaýda guraňdan soň sen bu zatlary reforma geçip täzelemeli türkmen dilini almaly sen bulary. Sen häzirki wagtda hatda geýýän formalar neçendi halma da rus nämedi? Orsunky bu. Orsun kopyasy göni. Diňe şol diýme kakardalaryny gerben ütgeden bolmasa galan hemme orsunky. Gaty da bellap geçdim. Sonra bizde harby doktorina bolar ýaly bizde at berer ýaly bularda düşünje ýok. Uzağa gitmeler 100 ýyl bodan uzalym bizde bar da 10 maşy, 100 maşy, 1000 maşy beräň türkmen söze. O Türkiýede şonýaly kalmada. Türkiýede 10 maşy, 100 maşy, 1000 maşy dik gidýär. Türkmenler öňden atly galyşly söwüşenlerini 10 maşy, 1000 maşy tümen dik gidýärdi. Tarih kitaplarda okan bar ýerde. Azerbaýjanda bir ýaşar bar, sapar 100 maşy diýip. Şo uruş döwrü rota komandiri bar. Bir rota 100 maşy bolýar. Näşeýle? Ay bolar soň halmada bir türkmenler bar. Bize harbylarymyz bar, watanymyzy gorayan adamlar bar diýip öwül asmada asman bolsa boluversin sen watanyny gorayan. Bu ýerde harbylar bolmasa sen asmanyň näçe azydy boldy. Kime peýdali? Şu taýda ýadyma düşýär ýokartawetde. Harby goşun döwretmenlik teklip girdim da buna da deputatlar näme diýjegimden nakysynda bilmedim. Marly aşyl bolsa gerek. Öýde şu tarapda oturýar-da şu çuňkda. Turup soradan diýdi, halmarat diýdi. Bulara diýdi, olar görýärmi?
Smirna Volna değil ya dedi ya da biz gulluk ediyek. Yani Türkmençe armasını Türkmençe komanda vermeli olsa näme diýmeli? Eskerler dikkerin, eskerler salparın diýmeli. Bütün zat. Söz yok da ağrımda da. Yok. Yani diýen adamyň şol aňyna düşünjesini bir nähile bolsa bir alternativ bir zatlar bolmaly. Olup o pagyram owadan gelen ýaşyny ýa-da bilýän zady näde näme diýmeli? Onuň teklip. Yani şu taýda ne dilsi tapylly, ne tarihsi tapylly, ne bizatlar yol görkezden. Ilymlar akademiýasynyň başlygy bilen bilelikde meze gitdiler niýasyň aýagyna ýykylyp. Ağacan gelis baba şunun diýre, tozunun geçti. O ne atıp ýaşap bir. Ene halk şu Sen ettim diýeniňiz barmy häzir bu wagtda şol? Owan öýleňe geljek näme hop aýtdym diýen adamyň. Muhammed Aýdoğduýmy? O yani ýaz ýokladım onu. Yok, ol bolmagy mümkin. Eger basyp ýok etmedik bolsa, o taýda 2 sany Aýdoğdu işleýärdi. Biri şol men Awgansym, gullukdaşym, beýle kesem ol partnomenklatura kompartiýadan çykan. O çykady işleýärdi. Kesem Aýdoğdu bolan. Ýöne men diýen Aýdoğduýum, Aýdoğdu menden bir 8-9 ýaş kiçik bolmaly. Demek ol ýaňy 60-a ýeten. Olam diýeri bolaymy? Onu sonra o hökümetde işlerle arrygy ýokdur. Ýa-da razamlyk öwser etýän. Şonçy belki bardy, belki dinleýändir. Ýalyn bolsa da çykyş edip aýtsyn, gullukdaş tenden haýyş edýän. Hiç olmany ýüzüň görüp galyr, ýalyn sözleseň hem hakyň var, diýerliňi bir bilir. Oşo döwür Nurgul şonça edýärdi, ýa-da o Moskwada ilçidi de niýaz. Ola men öňkü başlygyň Patrep Saýuzda, men şo Gızlarbatda kooperativ açanda, ol şo men başlygy da Türkmen Patrep Saýuz. Oşondan men deputat saýlanynda ine bilen deputatymyz ýa men sen Patrep Saýuzda saýlanamaga, men sen deputatyň bolar ýa. Onun zaten diye Moskwada Hamrat Şumahan sen yurda gelsen ikinci adam bolýan. Bar diye separatay sen kabul eder. Yok dedim. Separataysın yani sen dedim. Onun şu göründen son 2 ýyl geçmek abi şu Moskwadan kaçıp Belgiýe geçerlerinde Belgiýede galjak bolýar. Wezipesinden çekile ilçi wezipesinden. Munun niýaz zor sal bir hepden içinde Türkmenistany öýüdi geler ýaly. Bilemek, maşalasına zorluk sallanırım ya olur türme basılırım ya gelmesen bunları öldürür ne demek? Ilgap gitti şu bilemek şuurlar diyelim yok mu? Bunun 5-6 yıl odalım bana haber geldi. Öýtüs soğluğuna oturdu. Uysal kediptirler de çıkan ak içer. Yoksam katı kellelerden Nurgul'ycu. Bak. Bu kelimesine yok ettiler ağırlar da şumada aydınlaşan adamlar bilgisi var adamları özüne karşı dödürmocak olup ayırttılar şu vaatını. Şu ezil yapın ema bu ne keminemize mal gittiler bizim merdam konmiyet filleşme. Ne keminemize mal gittiler elimizden eger şol işlep veren bolsa yurda sağaman baran bolsa devletimizi milletimizi yurdumuz öňe alyp gitjek, öňde barjy döwlet ýolbaşçylarynyň biri bolmaly. Bolar, on gitjek ýeri ýok. Demene deg meseler bolýar. Ýöne on demene degseler galanyň hem demligini alar. Onu ozal aýtdykyny başlaşma ýok. Haýsy gulaňyz bilen eşitýän bolsaňyz eşitin. Aňyrky tarap şeýle. Bize yazdılar şu wagt alyp gitip ogla alyp giden wagtda berdi bu hökümet sowgat etdik diýene dowlanyň. Kim kime sowgat edýän? Nämeden iştidaýda pul geçirenler var. Hemmägidin kisäňde bereket, umydy. Şeýlemi? Sesimiz ýerliýony bu. Haýatlandyryp oturmaýyn diýen anlaryň sesi. Aýtmaly. Mesawalym. Taga kanalyň we taga goramosyň agzarlarynyň adyndan niýe? Kisäňde bereket, hemmägide minnetdar kardeşler. Begenlerin şeydi, yeme yurttaşlar, bağışlar, men şuma telefonu onun dikligine koyup çıkışet otin. Zariyada utaryansa yanınızı. Son için men näme yazılýan ýere hiç dat görnüna. Men diňe öýdüm görýän, berem söhbetiniň suratyny görýän, yemesini, ramkasyny bolly. Hem sesini eşitýän. Näme soruňyz bar?
berin yurttaşlar çekinmeň, sorag berin, komment ýazyn. Watan sizinkidir. Şo watana gullyk edýän, hyzmat edýänim ýene-de siziň ogluňyz, gyýdyňyz, olar o taýda Jenski batalyon bar ho. Ýöreýär niýaz bir Muammar Kaddafiň agdyny ökönüp bir batalyon döretdi genallardan. Muammar Kaddafi ýemedi gorogy ayarlar. Elmeden şo bolun. Erkeklerinin madalyo canlı. Bilem, so başık sandiyen an toplantı töweregine niýer. Ey gülki. O zaman papadan geyip çıkan kalabok diýip bir zat bar. Ýeme şariýaly tyrlar beren. Şo da on boyu 1,50 m. 1,50 m kim şuň ýaly niýarsyn. Onun o papaga o adanyň gapagy geydiripdirler kelledir. O bazarda ýa-ni apelsini portakal satýan Azerbaýjanly var, şol papa burada ermeli. Gullukdan aýra duramýan. Ene şo barda bir ýerlerde tapsam indi kyçykyşlaryň birine goýýan görkedi. Ýöne şol görken halmada okyp gidiyor. Azatlyk radiosyna beren interwýu madyr. Video interwýu. Linkini tapda goýun görseler şugurryny men şuny edemek. Mundan 30 ýyl özel etdim. Normal video häzir. Bar, o arhivinde durady atlan. Bolon tüýler tapar. Şonu geçen ýyl aňyrky kemine uğradypdy. Men ýöne şol kemine ýygnalaryndan soň on hemme maňa uğradan zatdan aýyrdım da. Şo. Belki şonu geden. Badyr ýolsam şo taýda. Soratdylar. Hani? Ihlas Ahmedov diye. Almada salam ýyldaşlar diýesine soratdy. Bizde harbiýler näme üçin aç bolsa da ses çykanok. Pereworot eden oklar. Maskara biziň harby somoklara diýe başga ýurtda harby aç bolsa şo zaman ele alýar ýurdu bizde mollalara diýe. Berekellah. Soratdy. O gowy soratdy size. Almada jogap berin. Batı berekellah soruň üçin sag bol ýurtdaşym. Biziň halk ajyndan öljek bolýar, hakykyn talap etjek gelle. Esasen şu mahal harbiýleri ýitireri nämeňiz bar sizin? Garyplykdan ýazanjyrdan maşa näme ýetirjek? O bir öz en atanyny eýeligi edäňini çykyn ýurda eýeligi. Ýurt diýenimiz bilen o bir üýt köşklarda eýeligi edäňler öz eneňizi, ataňyzy, jigileňizi, ýurduňyzy, topragyňyzy, ojagyňyzy, keppäňizi goraýaňyz. Erti şular gelip dağın aňyrsyndan gelip sürüp gulguruna gedip aňryk alyp ketseler siz näme oturjakmy ýanym? Iki barmaňyz burnuňyza sokup. O näme beýle bolýar? Ya indi biz gitmelimi? Watan goruma 70'e yeten adamlar. Gider, gep onada gelip ýanymyza durma, gaýrat tapýan bolsaň, gör, közüňe özüňizi. Ýigitler. O näme beýle bolýar? Bir toppak adama size edip bermez, sizin özüňizi görmeli. Şira doğru aýtdy. Türkmen oka bolan atdy. Biledine ýatyp ýmany öwreniň. Bir galaýyn size gaflat uykusundan oýanaýyn. Böwle da size näçe edip düşündirme. Mene bilemem. Ya indi öllük tuturduk millet kökmünni. Sıyırlık gideli, bolýar. Soň ýöne gözüňizi ýanlyk bilen süpürersiňiz. Şuman ýene bir küçük wagtymyz bar öňümizde. Şunu çözüp bilmese şol berdi Muhammedowlar. Şolary hyzmat edip oturan haramzadalar hemmejiginiň şumal goşgaltasy arkasyndan olar ýurtdan kaçmak bilen çala tarkyrly bolsa beýrem ýok. Biz kaçıp gutular, oğurlarımızı özümüzünki diye. Belan sapını edeni, oğurlarımızı özümüzünki. Yani aç yalanga skalan halk, sizi tapan yerine tutup damanınız tersine çalır. Şolum doğru var. Şu mahal, Abray bilen vatanı, Kurucu meclise ya halka tavsırsanız, onunla siz internen hiç olmanı çağırınızı yaşarlık yurt koyuyorsunuz. Bolmasa oğlum yok size. Näme Dubai'ye kaçıp gidenizler, o taýda size vremenli propiska berilýär. Siz näme Dubai'ň garajdanyny boljakmy? Ha? Siz jüllüňizi müňezek sünneti ýatyrsaňyz, siz Araplan hatarny kabul edilmeýäňiz, şonu bilip goýun. Olarda peýdaly wagty sizi tawsyrarlar idi. Tawsyrylmagynyň ýollaryny bilýär, biz şu taýda size aýtjagynda goýdursun olam size. Ýöne hemmäňizi boýnuňyza syrtmak salyp Türkmenistana getirildi. Gelmeseňiz durun ýerinize ýok ederler. Şoň üçin aýdýan biz şol ýanky
İsrail'in Mossad'ının misalına bir goşun döretmeli. Oý görseler Türkmen ýigidiniň gyljyndan gandamýan. Biz öz arymyza alýar, biz öz hakkymyzy talap edýär. Halkyň hakyny. Şonu tölemeli bolsun. Gaçyp gitjek ýeriňiz ýok. Dünýädarlyk, dünýä mobility, telefon bilen 5 minutda tapýaly. Sen 100 kesmiňi ütgöt, operasiýa etdi, familiýaňy ütgöt, adyňy ütgöt, reňkiňi ütgöt, diniňi ütgöt, öňde soňda sen tapyp getirýär. Gitjek ýeri ýok. Şoň üçin millet sizden haýyş harbylar ýene-de size de indi şuny ýüzlenmeli bolýan. Çykmadyk janyny umyt bar diýe Türkmen. Bizde de umyt bar harbylarym bir tirsegine galyp öz halkyny ene men bärde siziň ogluňyz diýen ýaly bir zat görkezmeli ýeri geldi. Harbylar eger bar bolsa häzirki wagtda halmra da soralar çykýar da şuma desen döwletini bir ýadym geline geçen harbylar hem öz başyna nemet bilen oklar. Yok, sonra çıkar. Sonra elmiden mi bağdım? Yönü uçsundan yalın dörerdi ya da. Uçsun gerek. Bir gidip yatın diviziyada bir polk deymeyne, bir rotaya bir vızıvat ayağa kalsa kalının sonu iyidine yarıyor. Böyle bir natası yok. O depesinde galga oturun palkovniklerin külün çıkarırlar. Yani o halkın vekilleri, halka hizmet edecekler. Men yukarı vazifeli afserler yüzlerine ne palkovniğine ne generaline. Bunlar yatıvi manövrünün, bunlar özüne de meseleler şart. Bunlar halkın gerekke, eskerim gerekke. Men şu orta çiğnak afserler, mayor onun aşağılarını hem bir de bu sastavı yüzleniyor. Siz halkın eyesi. Siz hareket etmeli, yurttaşlar. Maskara bolman bütün dünýäň gözüniň öňünde. Haýsy da bir gelli geçer, hani depäňizde şanyp da öti. Bütün dünýä maskara etdiler, biz o. Näme şol? Bam soraw başy. Harbylar diýär eskerlige näçe ýaşda alynsa dogry bolar diýär Ilyan Ibodian. İlleşmez. Soraw. Aýdyp bereýin. Ýeme bizde kämillik ýaşy 18 diýip öwlan edilir. Ýöne Türkmen oğlanları, Türkmen yigitleri, men öz döwrümden emesem, biz eýam, dädem men elime av tüpegiň berini men 12 ýaşymdadym. Ama 2 tane ördek var, sana da 3 tane ok duýdum. Men şonu 2 ördegi 2 okda alyp geldim. 12 ýaşymda ilkinji gezek özüm tüpegiň sakladım. Ýanlyk ýok, köle goýny da 2 tane ýaşyl başardy. Biz sıdatları iyire uğranın. Tüpen olmasa da elimizde ragatka vardı yani koşatıp verin. Biz bir ağaçı millet. Biz harbi millet, harbi düzgünü biz kuvvet bilen girersem, sevişersem, urşarsam. Enne son yali, men pikir ediyen 18 yaş Türkmen için yeterlik. Ata çıkmağa da, eline yara kalmağa da, vatanı korumağa da. Yani beýdili çağan ejetiniň gujagyndan öýünden çykarıp getirip eline avtomat berip bar diýmek boldy. Oňa hiç bolmany bir ozal öňkü eser mesela armiýasyna bar düzgün tertip 40 gün sen persiýaga çeli Hasan Içençä sana harby tälim berdiler. 40 günden soň sana harby kasany çyrýar. Şondan soň ýene-de sen tehnikany bagly. Men 6 aý okudum uçakda. Şu harby tehnikany öwrenmek üçin 6 aý. Bizde bolsa kim an uçakka barmy? Okuyan Türkmenistan'da. Yok, ana şu maşynyň daşyny süpür, o taýtyny ýagly, bu taýtyny ýel ber, borlugy tordy dur. Kalotkada ýylon kaýlap, belki 20 mil duran reýin. Onu işledip sürmeseler. İşledip sürmeseler, onu ullanmasalar, o näme tehnikasy ýarar. Indi men diýjek bolýan zadym, şunu ulluga çağırlan esker, 6 aýlap ýa uçakda bolsa, okutur bermesine bolsa, 6 aýdan soň onu ýugoşdan şu işlejek käri boýunça, ullanjak ýaragy boýunça onu berketip başlamalar şu ýara.
Eger de ýöne uruşa salynmaly bolsa, esker watany gowramaly bolsa, elmedem taýýar bolmaly. Ýöne ilkinji nowatda ýyl ýarym 2 ýyl gulluk edip beren ýigitlerimiz bar. Şolar gowramaly. Bular ýa-da ýa-da sürä. Olam tejribesini olup soň barmaly. Elbette bulan içinde de okyplasy bardyr. Olaram saýlantyk öz meýletin gidip bilen. Ýöne bir mejbur edip şumaly orsiýet düýün çagyryp bugun hany meşaruk gasalyp da. Puluny tutan, hakyny tutmak oşuny. Bilen uýaldat gerekkä. Her bir eskeri bir öz çagaňa ýaly garamaly, öz ogluny ýaly. Şonu sen komandir bolup bilýär. Ýok, sen eşiňi özüň satyn al, dermanyň özüň satyn al. Otpuska gitjek bolsaň maňa pul getir, ýa ejen kakyndan şunu talap et. Dema şu korrupsiýa diýilen zat jemgyýetiň her bir öýjüne, damaryna, ganyna ornaşypdyr. Pulsuz, parasız hiç zat ýörenek Türkmenistan. Aýdyp durar hana men daha şowdan görleşemde de halmra dagaty. Daha şowda diýe ýanky tam süpürji bolup işe girjek bolsaň diýe ýanky diýe sen şolara diýe ýaşa diýdi başlanmaly ýalňyşmasam $10,000 diýe dedi. Vay $10,000 däl, halmra da $10,000 demedir o. $10,000. Yok, $3-4,000 diye aýdypdylar bize maňara bilemok. Ýerine görä öýtkäp bilýändir bu. Belki yemet administrasiyada bir yerdedir. Bolşon $1,000 diýende de $100 ya $50 aýlyk bilen 2 ýyl muhdy işlemeli boljakdy. $100 da halmada. $50 bolsun. Ya men gaýtalap sorar ony, ýöne daha şowdan geldi şol habar. Men tersirek eşden bolmagam mümkin, gulagym agyrrak ýöne men eşdişime görä $10,000 diýe tam süpürji. Aýdyn beýle zat ýokdur diýip tutman. Şonu talap edýär. Ýöne on berýän adam ýok diýe. Näme üçin diýsem, millatda pul ýok diýe. Bermäli. Ene. Şeýledir o, kimde pul bolsun. Yurdun içinde enne iş almak için hiç kim diye para berenak beresi gelenak diye de sebep o işe bugün girýän bol erti çykarýarlar diye de sakraşyny öz puluňa alyp betişeňe ýygyny. Onun o wazipan başga birine satýarlar. Ýöne diye eger diye Orsiýada gitjek bolsaň, Türkiýe gitjek bolsaň sana kardyna pul berýärler diye de şol ýanky pul aýlap berýärler var şolar edýär. Bank ber. Höwüslendirýärler da şo Russiýa gitmäni halmada. Şu tak höwüslendirýärler, ene haňa pul, ene men saňa meselem bilet puluň hemme zadyňdan $2,000 bolsa sen şon ene 3,000 edip ýygyna gaýtaryp berersiň diýip bolçak bar gidip. Bolmasa da diýen çagasyny biljekler. Ýöne şoňa höwüs bilen pul berýärler ýurtdan çykjaklar. Ene onuň da şowdan gelip goýşan habar. Ana men dinleýär maňa habar ýetiren şuň kydynly söhbetdeşligimiz. Hani ertire çykyp men jaňa edip soraýan şo tam süpürje. Onu bolmasa şuňa çagyna ýazar näme maglumat bar bolsa ýok. Näde dogry bolsa onu näde bolsun ýazar. O halmra daga diye Raşid'in goşununda döredilen täze eşek rotası hakkında aýdyp geçeýin diye. Şu Russiýa habar kanalyna goýdurlar da olan Telegram habar kanaly. Şu söwüş meýdanyny eşekler ulap başlatdyrlar diýip gördüňiz görmedin. Ya enni bir atalawla ýene bir gadans döredi. Benni Türkmenistany eşek galmaýar, hemmesini çykarýar bilen Orsiýada. Men seretdim moldaşyndan şol eşekler ya Türkmeninki ya özbeginiňki. Şo biz taraplarda saklanýan eşeklere, kürrelere meňdeýärdi. O Kavkaz tarapyna akly ora beýgrek bolýar. Onu soňra olar şo daga darmaşyp berenseň olar but satan bolýardy. Emma bir ayna tapdyň bizäkile bolsa ermejip şo biziň eserlemede ýaly horsy bok. Horsy limitem ýetýände bolnaşy. Ene şeýle ene olarda ene şol görýän eşegiň peýdalyary. Bizde şol ýemany kwadratsikl süren bolýarlarda. Kwadratsikl geçmeýän ýerde eşek 10 ýedek geçýär. Ene şu peýdasy şo taýdy eşek ýukgatdy diýe. Sen kwadratsiklen sen Ukrainada sürüp gör 2 kilometr geçmeken depäňden dron gör. Sen nasıl çykarýar? Ene şeýle o taýda ullanylýar, ene her zat ullanylýar. Kareýler getirdiler, kömegi ýok, ene eşek getirdiler. Adamga motaýdy nemeti ýok etçiler. Haýwan ýalak adama.
Bizim yemeğimiz esasiyem medyamıza koyuldum ya başka yerde mi? Yeme orsiyette fura ol tirmasıyla yüklönü maslık getirip çukur kalıp gömüyorlar. Hawa Yani bizimki de öyle. ana Alıpdurlar. ana seredin o ona kolay tirmasyn ol aňyrdy. On hepsinin üstüne yüzlerce ceset yatıyor. Şolary adyny aýtman ýere gömýärler, doğun garnasyna da aýalyna meňesine mi aýdýarlar ýok ýetip gitdi biz ýetip giden adam üçin o pul tölädi. Ol oturdy. Bularym hemme sana bir ýerde bir çukurda maslyk bolup ýatylar. Yüzlerce müňlerçe adam bir ýere gömýärler. Ine mesarukka dip şoňa aýdyldy. Ne geçen şol ýa-ni ikinji Jahany urşunda biz aýdylşy beýik watançylyk urşunda şol mesarukka gowulan milletin biri biz türkmenler. Hawa. Şol ýeme Semyon bu döwründe dip biri o murty pişýärler. Üstüne taşırma. Ol şu atlı goşunyň komandiri, ol garajdan urşunna, ol 17-nji 20-nji ýyllarda şol at bilen söwüşilýän bir diviziýa saklapdyr. Inni nämisiň garşysyna on tankynyň, puškasynyň, pulemyotynyň, BMP-siniň artilleriýasynyň garşysyna türkmen atlylaryny sallap. Türkmen diviziýasy, atly diviziýasy. Ýygyna bir türkmen geldim, ne özü ne aty. Hemmejik mesarukdan geçdi. Fikretip görüň. Şonu waran kalma da sen ýaňa aýt geçdiň. Näşe diýer türkmeniň harby doktrinalyk milli goşun bar bolsa, harbylar bar bolsa hakykat ýüzüne işleýän bolsa. Näşe feň bermeli harbylar şunu analizini etmeli, şunu ýyzyna seljermeli. Şunu diýen arnemetme dergemeli. Näme üçin türkmenler gitdi şoňa? Russiýa buň üçin näme bermeli? Kompensasiýa bermeli bir Türkmenistana. Awa näme üçin dur. Bular kontribusiýa nemislerden aldylar, alyp omatýarlar. Hanony türkmeniň paýy. Men beýle respublikada aglyjak özbek özüne bekleýär. Biz öz hakkymyzy talap edýär. Han bu wepat bolan türkmenler biriniň aýagyna bir iýdil bular diýip protez etdilermi ýa elini? Şu yer sürçap geçdiler bular emas. Ağaçtan taktagysynlar. Men şaýa da o ýaşulary. Birine kömek edilmi ýok. Ne ölsüne ne diýilsin. Ne ağzım mumlaýaly milletlik oturýandy. Aýsan bir dert, bir hemmejik zat dert, ýöne şun her bir nesil öz döwrüni çözgüden tapmady. Ýoksa men aýdýan ýene bir geze gaýtalap. 91-nji ýyla çelli Türkmenistanyň territoriýasyny ýekiji mastersko ýok, ýa-ni maýyp bolarlary ýa urşdan gelenleri ýeme protez eder ýa. Şunu Moskwaň kekirdegine menip Aşgabatda şol abarudyňyny getirdim. Aşgabatda gurdular 91-nji ýylda şol protez edilýän. Şol bizim owanly ýa-ni maýyp bolup gelen 770-nyň bäşili goly elçi aýaksy. Şolary niýetlep hem ön kursdan diýir galan ýaşullymyz bar, ine şolary bolsun diýip. Soň Moskwadan haýyş etdim, o taýda upravleniýamyz bar, o ýa-ni Aleksandr Orskoýym vice-prezident Orsiýadan godur. Onuň owarny gullugydy, biz bilen bir gurumada dur. Ol aýtdy şolar ýaly ýa Moskwa geldiler, sen respublikana gerek, hokman gelsin diýip. Ine Kubadan Moskwa gelen wiraçly Türkmenistana gelip, ýalňyşmasam 91-nji ýylda 37 sany bizim maýyp bolan ýigdimizi elsiz aýaksy şolary Kuba akydip, Kubada şolary protez edip 3-4 aý ýaşadyp ýygyna getirdiler. Badyr şo ýigitler ölenler rahmeti. 37 oğlun muğda akıttılar, muğdam getirdiler. Gözünü basıp niyasını şudatlar ettirdi. İş edecek adam iş tapya etmece bakana öldü. Yönü ne amçın şonun mer ne şeyil geçti. Bana idealı son diye bir diye pratiyada masters koyum diye niyaz bir yere satıptır diye. Şeret böyle. Esası ne var? Kalmadı. Bizim vatandaşlık, bir halk yani halkın kakalardır ya atalardır şu tövüşe katnaşan häzir kwagtda ýaş neslin. Şolar näme sesini çykaran o häzir kwagtda. Birler talap edip bermeli bu şey. Biz görýänler ya kakasy ya atasy gatnaşandy. Meňe garry atam şu 41-45 tövüşüne gatnaşan. Ýöne men inni şoňa akyl ýetirýände. Näme üçin kompensasiýa berilmedi? Bunun esasyny etmeliň biri türkmen harbylary talap etmeliler bunu.
Ay ho, caninim. O bizden yenilen nemisler var. Köşkü yaşap diyor, şu urşa katnaşarlar. Bizim karşımızda urşarlar. Bizim karrılığımız olsa önünden çıkma mezalatı yok. Olu olsa dünyanın ters aylanıp böyle islenip kurortta gör. Yani hemen hadrim 2-2 deyirdi var. Yüzünden o kap bilen oğlum faşist bolun. Ana bizimkiler kanı olsa şu mal Türkmenistan'ın içine 10 tane garrı yoktur. Şol uruşu katnaşan erkekden hem mecin alındı. Şolary da utanman bir gurban olayım ağla samsyk oğlu $10 paýlaýar. $10 diýeten hop diye. Alma da gataýlygans bu. Adam şolar her birine şolar 10 milyondan berende de dolar az gidip şolar aýagyny taqdim etmen. Şu güne bizi yetiren şolar bir tarapdan Türkmenin kimdigini görkezler. Ha? Ene harby gulluk, harby doktrina nirden başlamaly. Şu adamlar görkezden gahrmançylygyny goýulmaly, hormatdan başlamaly. Şolun ýygyna galan garrylary kömek etmek, şolun ýygyna galan, şol döwür aşgalan, ýetimhalan çağalaryny gurulup berilen sargylap duran köşkýar jaýlardan başlamaly. Onuň şuň kıyaslary üçin şolar görelli. Ha, bu adamlara şeýdip öz döwrüni, wagtyny, watany gorapdyrlar. Indi biziň gezegimiz. Ene şu goran üçin şolun akly maşgalatyna güllýär durmuşda ýaşap ber. Ellerini uzadan ýerine ýetdi. Bir yerin aslında 52 trilyondan ol adamları sen günne ayı uçursanım, günne uçursanım o mümkünçilik var. Ettiler son yok. Öz halkının düşmanı bular. Ne? O hain ne diye sana? Ses gitti. Ben kimi? Yema can edip durur. Yani ben o can edilen knopkan sesini ayırdım. Böyle. Ana şeyle son. Onun için biz harby gullukda da bir isleg bolar ýaly, harby gulluga bir söýgi bolar ýaly, bir hyjum bolar ýaly, öz halkyma hyzmat etjek gerek bolsa döşüm ýurtup men ölýän öz halkym üçin janym wepat etjek, pida etjek diýe ýigidi döretmek üçin motivasiýa gerek. Ene motivasiýa şu bizden öňkü ýaşap giden söwüşmedik egini pagowly nesillemede goýulýan hormaty görse, ondan şu eski, şu geçmişdäki adamyň hatyrasyny, mertebesini şu gün dowam etdirýär. Başgaça bolup bilmeýärdi. Sen hana bara Koreýada ýanky parat bolany kimin şeýerini goýsun. Generaly şu bokurdagyndan ta ýemesine çelli, diýene çelli orden medal. Kavirin ýeňide arkasyna da bar diýelim, mene göreme arkasyna ölmezsin. Niýerde bular uruşup munça orden medal alýar bular. Soň okudum boly, bular diýe ata-baba şol berilen orden medallaryň nesilleriniň dakynma haky bar diýe. Bilemem. Belki o taýda mümkindir. Kızlar vatta biraz teman soğuyun kızlar vatta cerraha dip birimiz vardı. O bütün halkın fiilagından, hormatından peýdalanýan adam. Näme? Öde bir sada işçi Davutda işlerdi. Kızlar vatın demir ýol zawody. Ýöne şu kızlar vatta kim ýok bolsa, on adamyň 9syny kabırgadan bolup göýlekçi bolup şol taýda hyzmat etdi. Muhtyny. Diňe taňry ýartdy. Hem soğabyny. Onun için şu cerraha dip şu ady şun çoğuluklarına da nesip edip otyr. Şoň hormaty. Bir sadece adın eli pilli. Şu ahli ölünün hossar, şu bolgyzlar badan gonumçylygyny. Ana adamlar diňläp otyr, aýsynlar şoň. O harmada wagtymyzda madalýar şu ýerde Kara Gaplan diýen bir illeşimizem. $5 pul geçirtdir. Kanadadan salam täze Türkmenistan üçin. Kesin bereket illeş. Sağ ol. Türkmenistan nemeler var? Atlekan Kara Gaplan aýtyp öyle. O haýwatly. Şu haýwatly bolan ýigitler, çekinmeň. Tüwele. Danya diýen, Danyamy? Dünyamy ýa Danyamy ýöle bir nickname-de soratdyr harmada sizi. Hani? Harmada kärhana täbir büyügüne adamlar türmäge basylyp diýe, kärhananyň käbir büyügüne adamlar türmäge basylyp
türmeden çıkan soň isk töledýärler diye. Isk bergilerini töledýärler. Bir kilik nämara ýazyp durýar. Isk töledýärler bergiňi töledip diye. İske diýenler, üstüne ardy şikayet edýänler. Hawa? Hawa şeýledir. Şular ýalyk bir zat ýazypdyr-da gysgaça ýani. Dogry adamyň elinden bir nesene alýarlar, özüň türme basýarlar. Çykandan soň sen ýene bergili oň üstüne ardy şikayet edýär. Hawa Adamlar vardı. O biznesine kurban olan yerler elinden alıyor. O biznesde öğretene de o benne barıp ondan bundan kardalanırdı. Aýegenler alýanlar halmada döwletiň özü oňra häzir koldy. Döwlet üstüne çökýär göni. O taýda sen kärgana üstüne ot. Yani devletin üstünden anırsının bunları yol başlığı edip oturan adamlar var. Sen fikir etme, bunlar öderken kakelap veren o. Yok, hemmesi bunlar tertibi koyulur. Baştan doğal elini alıptır, korrupsiya giriptir yani cemiyetin şu yerden öğrenen ta 80 yaşlısına çelli. Dine pul bilen işlemeli. Başka yerde yok olurdu. İslegem. Johnny diýip bir ýerleşimiz nemesdir. Salam halmara dagat. Biziň halkymyz awçy halk ýene şu wagt işsat goýmadylar. Käwir hojalyklar şu awçylykdan hojalygyny ekleýärler. Nädip awçylygy ektirip bolýar diýe. Baly awçylygdyr belki bu da. Sağ olsun şu sorağı verene. Men ne de karşılıklayın sorağı var. Şu illeşimde yazsınlar şu tak. Eni seyret. Niye halkın elinden tüpöňüni al, tüpöňüni. Hawa. Tüpöň ozal näme ullanýardy? Köplep şol gumda, çölle, towşan awlanýardy. Ya tilka awlanýardy, ya möjeg atyp şonu hökümete tawşyrsan, şoň ornuna sana bir goýun ya iki goýun berýärdir da möjeg süre topulmasyn ya maly gyrmasyn diýip. Enni onun märeme 30 ýyl geçdi. Bir ondan şu gumdaky towşanlaryň sany eýem basan ýerinden towşan öýräýmeli. Barmy haşo malya ýok, men şonu sorasym geldi. Onun tayak bilenim awlap bora gyşyňyny garýagany. 30 ýyllap el urulmaz o towşana bir ýyl 3 ýyl 4 ýyl köwüne ýanky. Näme diýip aýdym? Ululaya diýip aýdym. Her gelegen 5-den 6-dan dogurýar oğlum. Ýa bu var da halmara da arada bir yerden edýär Saragutdan eken Saragut tarapdan. Bolun Saragut tarapda bir gorokana var. Ýalňyş men adyna aýtýardym. Şunuň Eýran granitinden. Aha. Gowy otaýam gowy bir baý wagtçaly ýerde ýa-da ýani hiç kim barp bolan döwlet tarapyndan goralýar diýip neme dilen noktaýa ýöne. Diýenleri diýä we şu ýokarky döwlet adamlary, wezipeli adamlar diýe keypi tutan wagty elleri ýaraly gelip şu taýdan aw edip gidýärler diýerler şu gorokanyň içinde. Ana, doğrudur. Oy, Niyaz mı? Ol diyemeden Arabistan'ın emirleri getirip o Batky'nın içini kızıl dörcel ettiler, atık kuturdular, kızıl kitabı giriyor heyvalları. Ana, Niyaz mı yolu koyun biznes ol? O zaman şu yemede dokmada, ösmedik, bulunmadık çağı ne şey diyedi. Şey mi? Aziz 2020 ýen bir illeşimi soratdyr. Halmara da Türkmenistan gurulan soň 30-40 ýyllap ýitiren baýlyklarymyzy ýygyny alyp bilersmi? Berip bilmäýinde toprak alsak Türkmenistanyň territoriýasyna diýen. Ýene şu Russiýa tarapyndan alyp bolarmy diýip soranyrda. 30-40 ýyllap ýitiren baýlyklarymyzy ýygyny alyp bilersmi? Berip bilmedik ýagdaýynda toprak alsak Türkmenistanyň territoriýasy üçin. Bu toprak häzir kowatdyny näme geldiňe Putiniň aklyndadyr toprak almak siýasaty. Bu da siýasatlar geçerli däl, ýöne onuň üçin ýetgeşik bir neme törediler, ýani kanun tarapdan. Ýurtdaşym biz ozal şol ýanky ýurtdan oğurlanyp çykarylan baýlyklar bardy. O jenaýatkary ýol bilen gazanylan baýlyklar bardy. Kan görümler etdik saparagy bilenem, kemine bilenem, beýlik kardeşlerimiz bilenem. Bir alınıp gidilen ýurtdan baýlyklar hökmani ýagdaýda ýygyna getirilmeli. Kimse bir ýylyň dowamyna getirir, kimsinikin 5 ýyl, kimsinikin 10 ýyl getirir. Biz ýörüýte şu taýda komissiýa döretmeli. Russiýadan alyp bolarmy diýipdir. Russiýadan ýaşakda ýazypdyr. Elbetde alyp bolar. Göni pretensiýany bildirämel, hani şu mahal Gurban uly gelen bäri ýerine şany näçe ne çykdy?
näçe beýleki baýlyklar çykdy. Nira kime satyldy? Näçe nyrkdan satyldy? Hany bu puly? Orsiýada giden bolsa sen töle şo döwür dünýä bazaryna neftin bahasy näçedi? Bar geldi. Şo bilen gyzyl pul bilen hasaplaşy. Şeň şonu etmeli var Orsiýa. Ýöne biz suud etmeli. Halkara suudyny, halkara arbitrasyny. Bize ene ýurda barsak, ene hökmen o türkmenden advokat ýa jurist gerekken islenlik daşary ýurtdaýyn sen özüň advokat ýa jurist hukuky bolan adam sen onuň hakyny tutup öz emäni sorap bilen. Oy olar işletildi jurist mejdunarodnikler var halkara terdi işleyen juristler. Sen hakkın söyleyen aýdýan meselem şol asly şunun ogurlanyň 5% senki diýdin öňünden ulak gidip işleýär. Sen olara pulun tölecek bolup bazardan. Özler tapýa, özler çykarýar, suutda da özler gazanyp berýär. Ine gelip saňa 1 million gelen bolsa şoň 5%-den 50 000 töle bolup oturdy. Bravo. Şeýle badam o diýen bir illeşimi soratdyr. Sonra oýtdyr. 2023-nji ýylyň oktýabr aýynda Israil harbiýleri ýa Mossad ýa gidin gully näme sebäpden gapy galdy diýär. Ýa-ni näme sorajak bolýan zady ýa-ni Hamas tarapyndan näme üçin çözüş edildi, şoň öňünden bilip bilmedi Mossad diýip soratdyrdy. Indi bu men öz bilişimçe jogap bereni görmedi. Ondan soň senem üstüne ýetirä. Israil o senem o kapýan bu zatlary tuwelem. Israil näme Mossad dünýä ulugusunda näme bolup geçdi bilýän zat ýöne bunu bilmediler. Täp näme etdiler häzirki wagtda söwüşler çözüş edilip gazanylýan bir söwüş däl häzirki wagtda. Bunu Hamasam esasy näme diýen sponsor edýän Eýran häzirki wagtda Hamas we Hizbullahy diwandaky Hizbullahy ve şol Eýran bilen hem näme Israil pratik. Bunu Mossad ýörite oýna getirdi nämäni Hamasy üstüne çözdürmek üçin. Ol bolmasa näme üçin çözünliklerini ýa haçan çözeceklerini ýöne alyp bilýärler bular bolýan. Hamasy ýok etmek üçin, Hamasy getirmek üçin ýa-ni Gaza nämesi has möhümde Palestina bular üçin. Gaza esasy Gaza raýony Israil üçin. Üstüne çözdürdi, şey edip ýok etmek nämesinde de. Şo başagalypdan peýdalanyp oýna getirdiler diýjek bolýan. Näme Hamas diýilen bir adam galmady, bolsa da az bar. Hizbullah diýilen bir näme de galmady. Onsoň esasy Israilin näme diýen gözüni dikken ýeri şu Siriýada Golan tepesi diýip bir näme bar. Şo taý has strategik Golan beýikligi. Golan beýikligi, Golan tepesi. Strategik bir ýagdaýda Israil şu Siriýede esas suw nemeleri bar da, suw gatlaklar, suw baýlyklar. O suwlaram şu Israil ozur söwüşinden soň näme etdi? Alýardy şu Siriýa tarapda. Ve şu taýlaryny iýelik etmek üçin, şonuň şeýerler içinde barmak üçin häzirki wagtda Israil'in Başar Asad rejimi gidenden soň, ýa gidirilenden soň kimdir birler tarapyndan öz goşunyny Siriýanyň içinde de käbirlerine ele geçirdi. Esasen Russiýanyň bazalaryny bombaladylar, harby bazalarynyň käbirlerine ýerlerini. Yani bu ýörite oýun olan bir oýun diýjek bolýan. Russiýany men Ukrainanyň üstüne çözdürdiler, bilgeçleýip. Üçünde alarsın diýip oýna getirdiler Putin. Amerikanyň geldiği gullukları. Yani NATO'nun ýa bolmasa. Şolar ýalyk ýani üstüne çözdürildi bolýarda bular. Söwüşler häzirki wagtda şeýle. Palma da sen öýdün demede. Üstüne ýetirýär. Ýok bolýar. Ya, orçan getirýän masalyňam o durmuşda bar zat ýöne hemmeti däl, başga da tutuyň ýa zanaweskanyň edilýän işlerken bu siýasatdyr. Bu siýasaty kim goýnasa şol ýeňe elbetde o Israil üçin gaty bähbitli sen aýdyp geçen topraklar olu öz hasabyny geçirse soň bir aýdýan şol näçe 46-njy 47-nji ýylyň märş uruş dowam edip ýaty. Bular şäher gurup berýärler, ondan Israil'in üstüne çözdüler. İsrail'in bilen gurup şäherini wesweyran etdi. Soň ýa-da halkara guramalar üýşüp ýene de şäher gurup berýär şol Gazada. Näçe ýerde gurup ýykdylar. Dünýäniň bar aladasy Gazada däl. Şoň üçin Arap döwletleri Palestina kömek eden atlar. Bu näme şoluň özüne görýär.
Senin bizimkiler arkayını yaşar, öz serkedinde diýip yok, olur edene. Yasir Arafat'ın aydan sözü var, olamaz şu Palestina'nın yol bastı olur, kerteç bir var. Son aydan sözü var diye bildi diye yağdarını bomba gerek geldi. Bizim Palestina'nın yağdarını bombası bizim ayarlamamızın iki satanının ortası diye. Näme dip onun düşünürüsleri tep o taydan çağı öldürtdüler. Ene olaram özün partladı ya, özün otlaya, samalyodu yarya, ene terör. Dedi atomlu bomba gerek gelip hakikaten tribuna çıkıp aydın zaten vurmanan 20 yıl 30 yıl olur men ne dinlendi. Oradan şun ýaly pikir edýän döwletde, milletde, ýol başyda onuň bular bilen bir nädip sen bir stoluň başyna bir alasy gelip bolsa. Häzirim şol ýa-da Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky şumal alyp barlayan dartgynlygynda bar. Oňa biz aýratyn soň ýeňişleýän jogap berer. Taýda kän zat bar. Saçlaryň öňünde de, ýeňsesinde de edilýän işler. Katit göstüratlar çıkıp türädir äni alma. Daýyn özüni örkezip başlady. Häzirki syýasat. Şol Ukraina urşundaky näme? Awa. Doğru. Başka soru bolmasa şu taýda tamamlaýdym. Başka soru yok. Hoş ýerde näme däl? Gazdan ama Trump alacak diýip näme berdi onu? Trump bize berin diýip Amerika berin. Erwede doğru çöktü ya da orta yerden näki ýaly bir kurort diýen özüni o Trump näme tower diýen mehmanhanalary bar, o asmany salyp görsün. Muny araplar näder? Ay böyle. Orta meştat ne vredna diye arzu etmek diýildi da edbersen arzu nämesi kabul we wagt görkezek. Şerde jemle galmra da var. Bolýa sana wagtymyzdan geçdi. O sağol çağıran üçin beren sorulygyňyz minnetdar edip oturan kömekleriniz üçin hemmäňiziň toýuňyza gaýtsyn. Nesip bolsa nätäze Türkmenistanyň hemme bir toý saçanyň başynda bir dogan ýar bolup oturup çaýlaşmak bizi meýesser etsin. Sag bolun geýjaňyz ýurtdaşlar. Ýurdumyzy görelim hemmämiz ýeşip. Ama bu ýurdu görmasak ne hiç tadymyz galmaýar biziň. Gaz halky şu wagt Palestina halky bombalap gyrýan bolsa bilinki genosid arkaly gyrlyp oturýar wagtda Türkmen halky. Şonuň üçin bu zatlary öňe geçip kalyp bolup ýurdu döwleti el almamyz gerekli. Berdim kommunistleriň eline, Russiýanyň eline bermerler. Bolýa sag bolun hemmäňize gatnaşygyňyz üçin. Selam sag bolun.